Salam mehriman doňlar. Giçäşe edildiler. Bu aslında gol taýýarlyk gördüm ýöne bar gören taýýarlygyň biderek boldy. Aýplaşman. Notebook'un adapteryny çağırlar alyp bir gilläpdir. Rozwaýakka da bugün efirde. Rozwaýakka hoş geldin. Hoş gördük Döwlet. Elýeteriýaly elýetme ýerde goýsaň bolanok diýen biziň çağalamyz patologda geçip böre. Näde gillecek, nämetjek, näçe diýmän şoňa diýip bolun. Bolmasa ýapyp içinde de dur. Bilen şonu açyp aşy gıydym egerde nokta var ýaman. Beýle kädiňlerim men uluja oglum. Gıydym gatyp et. Yani yok, şeýle nesiller gerek. Men şol geldim aýtdym bir näçe darýady ba bolsa men başlaýan soň tap maňa ýetirdiýdim. Kompýuter açýan, kompýuteryň darýady nemäni efiri başlatmaga ýetjek ýagdaýda da. Şoň üçin aýplaşman mehriman doňlar. Stresten ýaman kyn ýagdaýa sokdular bolýar da ýöne aljyrap. Bugünkü temamyz biziň bilýäňiz 14-nji sentýabrda Türkiýanyň prezidenti Erdogan ýürüý tawr karara gol çekdi. Aşgabatdaky haram çüýrük Tohumberdi Muhammedow bilen diktatorlygyny gorlamak, şoňa kömek goltugy bermek üçin Türkiýe Türkmenistanyň içinden ýa dünýäniň istendik ýerinden hatda Türkiýanyň bir öz awtonom vilayaty ýaly bolan Kipriň demirgadyndan geljeklere çenli Türkmenistanyň watandaşlaryna, Türkmenistanyň daşary pasportu bolanlaryna wiza goýdular. Ni muň bilen baglanşykly gaty köp fantaziýalar bar. Meselem buň hemmesini aýdars, men aýratan sorajak ýöne öňünden bir gysgaçyk şu näme barada gurrun etjek bolýar, şonu men size düşündireýin. Soň Türkmenistandan gelip goşan iki sany gaty aýlygynç bir habar bar, şonu şu gün berjek. Sebäbi şu baryňa koyduk wiza diýip begenýärmişim şoň üçin şu Serdar Süplüge şu haram çüýrük tohumna ýaman gowy iki tane bir habar berjek şu gün. Şoň üçin indi bu wiza işleriniň bir tarapa biziň tügeleme internetde köp wagt geçirýän watandaşlarymyz derrew bu wiza bilen baglanşykly dürli ertekler, rowaýatlar, fantaziýalar hem oýlap tapdylar. Meselem, olaryň biri men pikirime görä bu fantaziýa. Biri şeýle nämemişin Türkiýedäki we Kipr'däki Türkmenistanlylar öz ýurdundan başga ýurda çykmalar edilipmişin. Ýaman täsir. Onun ayağı bular ýaly däldir. Meselem öň ýaşaýyş ruhsady, iş ruhsady möhlet gutoranlar ýa-da inni afdiliýa günägeçlikden zatdan peýdalanyp bir dokumentli ýagdaýa geçjek bolýan watandaşlar Türkiýeden başga bir ýurda gidip gelmelidir. Belli başly ýurtlar bardy, hemme ýurda da bolanokdy. Inni şolara ýalaky ýagdaýda inni hay istenlik ýurda ýa-da bu inni bir ýurt garly iň soňunda ýalňyşmaýan boldum. Inni düýbünden şolara ýalaky dokumentini oňarmak üçin başga bir ýurda Türkiýeden giriş çykyş edip bolanok diýen bolaýmasynlar diýsem, ýok diýip and içip kasam edip Türkmenistanlılar öz ýurdundan başga hiç ýere gitmeler bolup gören ýurdunda Türkde we Kipr'de diýip şeýle aýdýarlar. Indi mundan men Rozwaýakdan sorajak. Ýöne ondan öň şu Kipr'däki biziň illeşmemiziň haýysy bar. Nähili şol düzgünler bar. Bu Kipr'de näme
Türkiye barjak bolsaň aeroportdan ýylyna urudulyp durulan Kiprden uçup İstanbul'a gelip soň Istanbuldan ýylyna goýberilýänler bar. Ay her hili kıyınçılık halkımız için, iyleşlerimiz için, näme üçin beýtdiler bilenmek. Şoň üçin men ilki bilen şu günkü gurrundaşlygy, söhbetdaşlygy men Rozway'dan Kipr bilen baglaşyk bilýän maglumatlaryny aýtmagyny haýyş edip başlajak bolýan. Rozway bu Kipr'däki Türkmenistanyň watandaşlarymyz üçin nähili düzgünler bar. Bu viza meselesinde şunu bir de gurrun var söz sende. Sağ ol devlet. Şu gün şol vize meselesi boýunça çürt kesik anyk jogap bereliň ve berjek ve bundan soň bu vize meselesi arada artık düşündürmäge gerek kalmayacak yani. Gepin kıskası. Men şu mesele bilen geçen günkü gepleşimde aýdyşym ýaly düýün ýene şu mesele bilen has anyk doldurak diýen ýaly bir gerekli ýerden maglumatlar bilen alyp şu ýöreýte şu mesele bilen bir gurundaşlyk geçirdim. Jogapkar bir edara işgärlerinden. Şonda indi häzir mesela şu taýda aýdyn şu vize meselesinde Kipr'däki Türkmenistanyň raýatlary pasportu uzadylan raýat bar bolsa Kipr'den bu beýleki Ýewropa ýurtlaryna vize berilýän bolsa vize alyp bilseler Ýewropa ýurduna gidip bilýändiklerini aýtdylar. Türkmenistanyň Kipr'de ýöreýte konsullugy we ilçhanasy bolmanlygy sebäpli Kipr'den Türkiýe'ye gelip Türkiýede oturma ruhsatnamasy veya ýöreýte zähmet ruhsatnamasyny alyp ýene Kipr'e dolanan watandaş bar bolsa İstanbul'dan veya Türkiye'den tapawdy ýok. Şol watandaş şul pasport vize meselesinden öň veya soň çyksa bile Kipr'e eýen bu watandaş Türkiye'den çıkandan soň şul watandaşyň ýani Türkiye'de alan oturma ruhsat veya zähmet ruhsatnamasy hökümsiz hala gelýän ekeni. Hökümsiz, güçsüz. Yani bu vatandaş Türkiye'den yitirýär, avtomatik yitirýärken. Yani elindäki şu bar olan ruhsatnama, oturma ruhsatnamasy ve işleme üçin zähmet ruhsatnamasy bilen Türkiye abratmy gelip girmäne ruhsat ýok ekeni. Türkiye'nin Demirgazy Kipr'de bar olan ilçhanasından ýöreýte ruhsat vize alıp bilse şonun üstü bilen girmäne Türkiye girmäne ruhsat berilýän eken. Bu mesele bittindi. Bu taýyny her kim öz belli awasyny özüne geregini. Indi Türkiye'deki bar olan edilýän şolar ýaly Türkiye'deki bar olan Türkmenistanyň raýatlary pasport möhletleri uzaldylan raýatlaryň Türkiye'de ýöreýte alan oturma ve ruhsat işleme zähmet ruhsatnamalary öz möhletini dolduran çelini şol oturma ve zähmet ruhsatnamalarynyň möhletleri geçerli hasap edilýän eken. Şol oturma veya zähmet ruhsatnamalarynyň möhletini doldurana kadar şol geçerli hökümde hasap edilýän eken. Ondan soňky zähmet ve ýene oturma ruhsatnamasyny aljak olan Türkmenistan raýatlary vize tabirine yani vize nämesine tutulup biljegini aýtdylar. Vize bolmadan şolaryň elinde pasportlarynda vize bolmadan olara hiç hili oturma ve zähmet ruhsatnamasyny berilmeyecekdigini aýtdylar. 2. Bu oldu. 3. Türkiye'de Türkmenistan'a gitmän vize almak üçin Türkiye'de däl, beýleki daşary ýurtlarda hem Türkmenistanyň ilçhanalarynda we konsulluklarynda adatdan daşary ýagdaý ýüze çykmadyk ýagdaýynda hiç bir raýata konsullukdan we ilçhanadan ýöreýte vize Türkmenistanyň raýatyndan Türkmenistanyň konsullugundan we ilçhanasyndan vizalaryň berilmeyecekdigine üstün çizip aýtdylar.
4. Türkmenistan'dan Türkiye ve beyleki yurtlara okumağa ya da siyahat etmene ya da zahmet ruhsatı için yani işlemene gelecek olan raýatlaryň Türkiye'den, Türkmenistan'dan çıkması için yörüte şu vize meselesiyle meşgullanan firmanın üstü bilen özlerine gerekli olan student olup kaçacak olsan özün ve özün hususi hasabyna yani öz hususi hasabyna kaçacak olsan Türkiye ve beyleki yurtları özün aradaky talap edilen resminamalar esasında özün maşgala ve şahsy maşgala şahsiýetiň el yeterliligi barada suutnamalary bank hasaplarından ve gitjek döwletiňdäki haýsy ýokary okuw jaýyna tölegli veya tölegsiz haýsy ýokary okuw jaýyna gitjekliň barada dolu maglumatnamalary resmi ýagdaýda vize berilýän şol firma eltip tapşyranyňdan soň vize berilýän şol firma eltip tapşyrylandan soň 21 aýyň içerisinde 20 gün veya 1 aýyň içerisinde şoňa jogap berilýän eken şol şahsiýete. Diňe munuň bilen hem çäklenmän. Diňe munuň bilen hem çäklenmän. Ýokary okuw jaýyna gaýtjak bolýan Türkmenistanly raýatlaryň ýaşy 25'ten geçmedik. Bolan raýatlar ýörüte student vizesi bilen yurttaşına çıkmanın ruhsatnaması var eken. Ondan da şerin yalan veya ne doğru resmi olmadık dokumentler bilen vize alıp yaşı 25'ten geçen olsa 30-30 yaş aralığındaki raýatlar resmi olmadık yalan maglumatlar bilen özüne değişti tasdikname esasında alınan resmi yankı resminamalar bilen Türkmenistan'ın hova menzillerinden gözekçilik edýän ýörüte migrasiyon nokotlarından çıkmasına ruhsat berilmeyen eken. Bundan da geçtik. Bundan da geçtik. Ha? Düşünmedim. Galp dokument. Hova galp dokument. Eger bardy geldi şu ya da başka birinin kini alan bolsa. Hova eger bardy geldi şu ya da sen öz ýaşyňa seretmezden ýaş ya dokumentinde bir galplyk yüze çıkayan ýagdaýynda veya özüň ýaşyňa seretmezden para verip şol vize nämesinden firmasından berilen firmadan vizany satyn alıp eger Türkmenistanyň hawa limanynda ýani aeroportunda gözekçilik eden ýörüte migrasiýa veya serhet gullukları ve polisiýa gullukları tarapyndan ele geçen ýagdaýynda bütün resminamalaryň esasında hökümsiz hala getirilip özüne de galp dokument esasında çıkmağa Türkmenistan'ın serhet çäginden galp dokument esasında çıkmağa sinaşyk etdi diye cinayet işini kozgalyp biljekdigini aýtdylar. Indi biz onna sen Kiper'däki Türkmenistanlar bilen baglanşykda düzgünü gutordyň. Türkmenistanyň içinden Türkiýe nähili çykmaly. Şonu düşündirýän şeýlemi? Ben Kiper'däkini aýtdym. Indi hazır Türkmenistanyň içinden Türkiýe gelmek üçin. Diňe Türkiýe del, başga döwletlere hem gitjek bolsaň, şol esasında, şol firmanyň içerisinde sana berilen soralar esasındaky resmi dokumentler toplamak üçin şol firmadaky resmi dokumentleri Türkmenistanyň ýörüte daşary işler, bilim ministrligi, migrasiýa gullugy we beýleki hukuk goran edaralar tarapyndan ýörüte tasdiklanyp berilen resminamalar esasında senden şol firma şu resminamalara göre senden dokument talap etjekdigini aýtdylar. Şol dokumentleri doluluğunu suud edip toparlap eltip bersen şol firma vize berilýän firma eltip bersen şol firma senin şol dokumentleriň ählisini alıp sana 20 gün bile 1 aýyň içerisinde jogap beriljekdigini aýtdylar. Indi şeýle gurulma. Türkmenistan tarapyndan
Rozaýakka Türkmenistan tarapynda ýörüýte hökümetiň ıhtyar beren firmasy wiza oňaryp bilýär. Istenlik wiza oňaryan araçy firma wiza oňaryp bilenok diýen gurrun bar. Dogrymy şu? Ondan ýene migrasiýa wiza almazdan öň migrasiýa gullugy Türkmenistanda tasdiklamaly şol adama wiza berip bermezligini o ýurdun konsullugynyň öň Türkmenistanyň migrasiýa gullugy tasdiklamaly. Şoňa wiza bermelimi bermellämi diýilen düzgün barmy gurrun bar şeýle. Düşürmedim. Bir gaýtalar mısın? Sesin kesildi. Şu Türkmenistan'a wiza aljak bolsaň, istenlik wiza oňaryan firma ýüz tutsaň bolýarmy ýa-da ýörüýte şu ıhtyar berilen belli firmalar bar. Şolara ýüz tutmasaň istenlik firma sana wiza alyp bilenok diýerler. 1. 2. Sen sana konsulhana wiza almazdan ogul hökman migrasiýadan şol adama wiza berseňiz bolýar diýip ruhsat almaly bilen düzgün wadiýa. Dogrymy? Yok, olar ýaly düzgün yok. Diňe düzgün şular ýaly. Migrasiýa şol adama berseňiz bolýar diýip buyruk beren näme yok. Ýöne migrasiýa ýanky bellek geçmeýär migrasiýa, Daşary işler ministrligi, bilim ministrlikler bular ve saglyk ministrler şular özleri öz arasynda bir ara gelip ýörüte bir näme çykarypdyrlar, perman ýalyzat. Şol permany esaslykda şol wiza oňarlayan şol firmalara döwlet tarapyndan ýörüte ruhsatname berilen şol firmalara şol wizaly bermek üçin şolar ýaly ýörüte hat ugradypdyrlar. Şol hat esasında da hatda ozal meselem Türkmenistanyň turizm we siýahat ministrligi üstünden adamlar ýörüte siýahat üçin wiza şondan alınýardy. Indi artık ondan da onun da hatta gücü kalmadı. Yani indi şol wiza nereden alýan olsaň şo ýerden baryp şo wizany alyp bilýän. Meselem diyelim şol turistik wizany sana diyelim bermek üçin Türkmenistanyň siýahat we sport ministrligindäki binasında bar olsa o sen gönüme şo ýere barýan da şo taýdan alyp bilýän. Sana nire gidilmek üçin haýsy ýurda gitjek bolsaň, haýsy ýurdun wizasy nereden berilýän olsa gönüme şo taga baryp şo taýdan alyp bilýän. Indi ozalkylar ýaly her kim öz başyna bir edaradan ene men onu aldım, ene men bu hat aldım diýip ýani wiza aljak bolup öz başyna dargadylyp ýani öz başyna goýberler ýaly bir näme galmapdyr da indi. Adamlaryň nämede döwletiň elinde hakynda da elinde hiç hil näme ýok. Iň esasy ýene bir zat eger şol Türkmenistandan gaýdýan ýa-ni şol Türkmenistandan gaýdyp meselem işlemene dep gaýdyp işlemene gaýdyp daşeride çıkan raýatlar bar bolsa meselem şolar hökmany suratda özleriniň saglyk kepilnamalaryny o saglyk kepilnamalaryny istese çıkan ýurdunda yaptyryp bilýär, istese şol wiza nämesi boýunça Türkmenistanda da yaptyryp bilýän eken. Mundan daşarym ýene dapal nitilini şol eger ýurdun içerisinden daşary ýurda okwa diýip ýa-da gezmene diýip gaýtadan ýurda girmän şol çıkan ýurdunda baryp galan ýagdaýynda şol raýat möhletinden öň veya şu belirlenen möhletde Türkmenistana gelmedik ýagdaýynda bundan sonra şol raýatlara berilen Türkmenistan tarapyndan berilen resmi nama ve wizaların möhleti dolmasına seyretmezden baran ýurdunda şol raýatyň ähli dokumentleri Türkmenistanyň jogapkar edarlary tarapyndan berilen şol dokumentler hökümsiz gala geljekdigini, güýçden kaçjakdygyny aýtdylar. Türkmenistandan okajak diýip studentlik wizasyny alyp gaýdan Türkmenistanly bar bolsa öz hasabyna, hususy hasabyna weýa Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan ýokary okuw jaýlarynda okuwa gelip okaman işläp ýören bolsa veya şol okuwdan başga bir uniwersitede gitjek diýip başga bir uniwersitede geçecek diýip
Oňa da geçmän, ruhsatsız galan studentlerin hem ählisiniň edil şolar ýaly esasda berilen dokumentleri ähli zady hökümsiz diýip hasap etjekdiklerini aýtdylar. Ve şo hasap ve hökümsiz diýip hasap edilen dokumentler raýatyň giden ýurdundaky Türkmenistanyň ilçihanasy we konsullugy tarapyndan şol döwletleriň hukuk gorayan ve gözekçilik eden edaralarına ýörite buyruk beriljekdiginde üstün çizip aýtdylar. Ine döwlet viza barada, ene bu viza barada mesela bul indi mundan başka indi Türkmenistanyň raýatlaryna hiç hili çykyş ýok. Başka çıkış yol yok. Indi nähili? Nire başyny ursalaram, näme etselerim, näme koýsalaram, näme etselerim peýdasy ýok. Indi o käbir firmalar berdeki bir sürü bir farşiwi diýerler-de, indi bu kalp firmalar da emele gelip urady. Şu dokumentde ýene etseňiz ýene ýurda gidip siz gelip bilýäňiz, oturmaňyz bar bolsa, ruhsatnamaňyz o. Meselem o işlemek zahmet ruhsatnamaňyz barsa Türkmenistana gidip Türkiýe arkaň gaýdyp gelip bilýäňiz diýip şeýle diýip indi ýene şol adamlaryň aňyny bilinden beýnini dolaşdyryp pul işlejek bolup özleri käbirler öz jüwlerine pul işlejek bolup şeýle adamlary şeýle YouTube kanallarynda ýene çykyp başladylar. Eger olaryň tuzagyna düşüp pul berip biz edýäs diýip käbir raýatlar ýene şular ýaly oduň içerisine giýerse ýanjaklar ýene olaryň özleridir. Türkmenistan raýatydyr. Munam şu taýdan öňünden aýdyn, indi peýdasy ýok. Eger Türkiýanyň raýaty bilen durmuşa çıkan veya öýlenen bir Türkmenistanyň ýene bir raýaty bar bolsa, resminamalar elinde bolanda bile seretmezden Türkmenistana baranda izine gaýtjak makaly. Türkmenistanyň raýatlygyndan çykmak üçin ähli dokumentler talap ediljekdiklerini aýtdylar. Ya Türkmenistanyň raýatlygyny ozary bilen olara seçenek beriljeken, ya Türkmenistan raýatlygyny seçjeksin, ya Türkiýanyň raýatlygyny. Şu seçenek, iki seçenege göre haysam bolsa bir ýurdun raýatlygyny seçmek üçin özüň Türkiýede weýa beýleki ýurtda durmuşa çykanyň we öýleneniň barada ähli dokumentler Türkmenistanyň yerli döwlet edara jogapkar edemelerinde tapşyrmalydygyna maýdypdyrlar. Ede döwlet viza barada en soňky çurt kesek aýtjak ene maglumatlarym şu. Mundan soň men viza barada aýtjaklar näme kim näme seçsin. İşimiz de yok, derdimiz de yok. Dowam etsinler. Köprak tank oynasınlar. Inni Ankaraýyň içinde. Rozbaýakka şu häki gurrunga gelelle bir gıйbat bar. Meselem şol Kiprde we Türkiýedäki Türkmenistanyň watandaşlar başga ýurda çykyp bilenok, çykma diýaly edipdirler. Hiç başga bir öz watanyndan başga ýurda çykyp bilenok, diňe Türkmenistana gitmeli. Meselem bir turistik viza ýa-da bir haýtam bolsa bir viza alyp goňşy ýurda da ýa başga bir ýurda da gidip bilenok. Diňe Türkiýedäki Kipr'däki Türkmenistanlylar diňe Türkmenistana gidip bilýär, başga hiç ýerge gidip bilenok. Şeýdipdirler. Şu täze viza düzgünü bilen bilelikde şular ýalanlar düzgün gadagançylyk çäklendirmemi näme diýdiň şular ýaly getiripdirler diýip gurrunma dogrymy? Döwlet seret men ýa bellek geçdim men şol düýün soranymda. Şu formatda aýtmasan hiç kim düşünenok. Yo düşündüm men edil şu formatda men aýdyp berim. Men soranymda Türkmenistanyň Demirgazy Kipr döwletinde Türkiýanyň Demirgazy Kipr döwletinde Türkmenistanyň ne elçiligi var, ne de konsullugy var diýdi. Hiç sat ýok diýdi. Türkmenistanyň möhleti uzaldylan Türkiýe konsullugy we elçiligi tarapyndan. Bakın şunu oňa diňleň, Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýedäki elçiligi we konsullugy tarapyndan
pasportunun möhleti uzaldylan raýatlar bar bolsa, Kiprde ýaşap we işläp ýören bolsalar, şu işläp ýören ýer döwletindäki Ýewropa we beýleki döwletleriň ilçhana we konsullukları tarapyndan kabul edilen ýagdaýynda olary daşary döwletlere gitmäne, vize alıp gitmäne olar karar berýän eken, ruhsat berilýän eken. Türkmenistanyň Kipre hiç hili bir dahili de ýok ekeni, Türkmenistandaky näme bilen Kipr'in arasynda bir baglanşygam ýok ekeni. Şu mesele boýunça häli hiç hili bir özara ylalaşa gelip bilmän durandyklaryny hem üstün çizip aýtdylar. Ol nemeden Kipr'den näme üçin Türkiýe geçiren oklar? Kipr'de näme üçin geçirenok? Kipr Türkiýe Cumhuriyetiniň bir parça bölegi ýön awtonom bir oblast ýaly gözegine getir. Kipr'in özü Demirgazy Kipr'in özü addelni aýry bir döwlet hasaplanıp durýan eken. Eger sen Türkiýede ýani Kaçymal Türkiýede Türkiýe üçin şeýle. Türkiýe şeýle görkezjek bolýar. Ýöne hiç kim onu beýle kabul eden ama Türkiýe mindi kabul eden ýok şonu. Türkiýe şu Türkmenistan raýatlaryny kabul eden ýok. Şo taýdan viza alýanda, şo taýda ýene şo taýda seret, ýene şo taýda Türkiýeň öz ilçiligi bar. Ýörite. Öz döwletinde öz elçisi bar şo taýda. Gözüňe getirip gör. Näme diýjeksin sen? teatr. Ene buyur işte, ene sana jogap öňüňde dur. Rozayakka. Inni bu vizeli meseleleri çözdük. Şeylämi? Maglumatları berdik, bermeli maglumatları. Awa yarım saat ýaly wagtyň içinde hemmesini jemläp dünkürletdim. Hazır ol ömrüň uzak bolsun. Inni sonra zat gelse men aýratyn sorar ýöne. Häzir bir nemeni maňa bir öz garaýşyňy nemesene bir aýtyp bersene. Men özüme üns beremok bir video ýerdiler. Şol videoda Türkmenistanyň bir watandaşy lewapları öldürmeli gören ýeriňizde öldürüň diýip hany bu Daesh, IŞİD, İslam döwleti, emirligi, Talibanlar, Khorasan Daesh, ya şular umuman şu radikal dinçi nemeler çağırış edýär. Meselem hutba mi näme olarda başga bir ady bar, termin ma, dini termin. Katly wajib, ýagny öldürsen sogap galanýan diýen motivde şular ýaly lewapları öldürmeli, gören ýeriňizde öldürüň, men bolsam mene diňläp bilmedim, maňa iýerdiler, men başyndan gürläge urady, olyny aýyrdym. Soňandan goýanok watandaşlar, günüme goýanok, döwlet aga gönefiret, gaýrat et, birem gönefire çykar. Näçe tane adam alyp bilýän gönefire, 10 adam, 12 adam ýalňyş män bolsam menne bir söz jok şoňa efirde agyma elin diýjek. Gerek barmy şular ýalarda sen şu video maksadyna umuman şu video sen nähili baka berýän? Sebebi biz şu lewap meselesine biriniň bir ýeri bir zat bolýan bolsa diýip öýgiderli lewap meselesini lewawy bölsek, aýyrsak, lewapdan peýdalansak diýenden betbärlerini, yaman niýetlerini ortaga çykaryp öýgiderli ýagdaýda Türkmenim kanalyna teňilen gepleşip geçirýär. Gellagada şonu aýdy bilmediň, senden neme gorkýanmy zat ýa näme diýdi, bir zatyň ýetenokmy? Şolar ýaly ona da jogap berdik. Inni şolar ýaly gurrun gidip durka biri çykýa şolar ýaly lewapları öldürmeli, öldürüň diýip, öldürmeli we öldürüň diýip çağırş edýär. Sen şu çağırşa näme baha berýän? Döwlet bu mesele aslında yaman oňa meseleň üstünde durdun, gowy soragan berdiň, men
aslında özüm şu zatları kelle ağrıda sımam gelen yoktu. Yani yine sen näme bolsa maňa sora verdin, indi ben verilen soraga özümçe bir jogap bereyin aslında da. Şu mesele ýadyňa düşen olsa, indi häzir bu taýda bunu näme üçin beýle oýnamağa başladylar? Öňe bir üstün çizip aýdypdym men sana. Sebäbi bul hakyny talap edip Türkmenistanda bar bolup duran bujurlukları yüze çıkarmak, sadece yüze çıkarmak goýunça elini tecrübesiz ýagdaýda bolsa bile, tecrübesiz ýagdaýda bolan ýagdaýynda da yüze çıkarmak için esası yani şol Lewap velaýatynyň raýatlary öňe atlap başladylar da şu belli bir territoriýanyň, yani men öňe aýtdym, şol özüm aslında aýdypdym. Şu belli bir territoriýada etnikleşen käbir dedim, käbir raýatlar var dedim. Käbir şeýle bir çapulcular var, özüni öňe atlap dedim, şey çek bolýanlar dedim. Doğru değil mi? Şonu men özüme aýtdym aslında. Men onu aýdanym bilen men Lewabyň ýene şol etnikleşen milletin çüpere kakýany o. Kakýan bir toparlar var dedim. Etnikleşten bolan käbir azaçygan bolsa käbir toparlar var. Şolar ýaly dedim. Türkiýede, İstanbul'da dedim. O ýöne meniň bu taýda diýmemin sebäbi indi şol Lewap velaýatynyň raýatlaryny şolar ýaly işte birazjyk Türkmenistanyň hökümeti gördü, bakdy bilen bulary kän basyryp ýatyryp bilmän soň, bular has şeýle ýagdaýda öňe çykyp uguran soň, ýani näme etmeli boldy? Indi şol soňky bular iň soňky birinji, ikinji taktikasy tutmady. Bularyň birinji taktikasy tutmady, ikinji taktikaya geçdiler. İkinji taktikaya geçmesinin sebäbi näme? Şol ýanky meniň öňe aýdyşmaly, ýene aýdyp belläp geçişmaly. Yurtta velayetlerin arasında tire taýpa döretmek ve onları etnikleştirmek. Seret tire taýpa döretmek ve onları etnikleştirip birbirine düşürmek siyasatta. Tire taýpa döretmek diýende tire taýpa dawasyny turuzmak diýende. Tire taýpa dawasynyň üstünden etnikleşen galmagal ve uruşa getirmek halkı birbirine. Düşündün mü? Etnikleşen. Yani mesela her velayette haýsy tireden bolanda bile ulanýar içinde yeni etnikleşen millet kene. Şonu şoňa getirýärler. Düşündün mü? Son ýöretde şol oýuny oýnamak üçin ýöretden şu arkaňda o özüň goýup oturanlaryň plany men düşünjäme görä diýä Kino TV diýip bir tomaşaçy. Şol men aýtdym, men dogry şol ene şol arkaňda goýupsyň. Baryňa goýduk biz diýip. Yani şu baryňa goýduk diýeni, şu vize diýeni gerek der. Şu baryňa goýduk diýeni. Baryňa da goýduk diýär, sözüň öýlen bagyşla men häzir şoňa goýjak. Şu efirde goýjak men şoňa. Ene şol ýöretde şolar ýaly adamlary saýlap seçip, ýöretde şolar ýaly adamlaryň arkasynda durup indi ikinji plana geçdiler. Bulardan da ikinci plana geçtiler. Yani näme üçin seret, näme üçin diňe Lewaply diýip. O taýda hakyny sonra atalan içine Daşowuzlar bar onda. Marly da var, Balkally da var. O näme üçin diňe Lewaply? Gördüňmi? Lewapdan başlaýarlar. Asıl bul işin başyny Lewapdan ýyllardyr men aýtdym. Bularyň pişesi bar tapany bileni şo Lewapy paramparça edip Lewapdan bir zat koparjak bolýarlar. Bul başa barmaýar döwlet. Bul başa barmaýar. Indi şularyň şu Lewapyň meselesini diňe biz aňyrdaklardan hem görmemize gerek ýok. Öňe şu Lewapa saldyranlaryň we Lewaplylaryň oňa jogap berip durarlaryň başynda duran bir özüni men ýazyjy diýip duran aýlardyr, ýyllardyr şona oňa dedip üni söýleýän bolsaň, häli şimdi Gapurovdan asyl gelipdir. Diňe Gapurovdan asyl. Näme üçin asyl Gapurovdan? Näme algy bergin var? Näme almadygyň, bermedigiň var Gapurovda? Näme üçin Lewapdan aýsana? Ak Muhammed Vel Sapar kim? Näme onu men gizle oturmama gerek ýok. Ak Muhammed Vel Sapar. Ak Muhammed Vel Sapar kimin arasında? Ana gören okmu sen? İndem Lewaplary ulam bu tarapdan durup Lewaplary onun üstüne hüskürýär. O ağzını panlatyp duran bir kanalyna mı ya o 3 harfli nemen o Abulyazov'un kanalyna mı? O Liboy nemçi öz kanalda mı aydyp durul? Gapurov'un eden etmişlerini par nämesin paş eden olup.
Bir taraftan bul paşeden öyle gapırıp levapları çöpe çıkaracak olup beyleki bir taraftan hemen arkanda biz koyduk deyip duran, oynadıp dur halkı. Son ne mi diyecektim buna? Var mı buna cevap? Indi benim şu yerde ayçek bir zadım var. Ayçek bir zadım var. Özlem şol ozalülenen levapları öldürecek veya levapların bağrını eğitecek, şatırı bular, yenileme diyen şol şahıs var. Men ona enesine, bacısına yetecekler, Huda saklasın. O men ona yetmeyin. Yönüm 10 dakika var zat mende de var. Belki onunkudan ulu olup bilir, belki kiçi de olup bilir. O bağışlar indi dinleyicilerimiz bağışlasın. Yöne. Benim şuna diyecek iki sözüm var. Şol burnu sümük ova. İki nemecik burnu sümükten emele gelen haramzada var. İki damlacık burnu sümükünden emele gelen haramzada. Sen olar yalı özüne güvünün yetdiyen olsa, olar yalı panla, paşırda, gürlep, bilyen olsan, hana levaplar edil senin yalı İstanbul'da aylanıp yor. Hani özüne güvünün yetdiyen olsa, erkek olsan bara şu İstanbul'a da bar da bir levapını öldürük görkes. Olar yalı güvünün yetdiyen olsa, ekranın anırda durup atışma. Ekranın anırda durup milleti birbirine galyana getirmen. Ekranın anırsında durup milletin bağırıyor bir belli bir bölükte olan milletin enesine bacısına dil getirmen. Şu velayatta var olan ene ata sende de vardır. Şu velayetin rayatlarının o enesi atasını neyle qaran olsa o velayetin kem senikine düşolar ya edip bilye. Ben ona söz veren edip bilyende. Yöne menin ikinci bir açacak zadım. Men indi şol bizim indi bu o çapulcu men diğerlerim var ya şu Aksaray'da yankış İstanbul'da orta atılıp özleri onu kopa indi olarım näme diye seret indi bularım ona. Vay ene bilmem levapları öyle diye o ayttı. O ayttı siz milleti gaza getirmen. Eğer sizin hem erkekliğiniz var olsa özünüze göğününüz yettiyen olsa bilyan olsanız adresini gidin barın yanına. Paramparça edin ağzını. Gör kızın ekranda. Siz millete çağırış etmen. Millete çağırış edip alınmayan. Sizin hem götünüzde kuruvatınız var olsa yanına varmış onun. Barın da yanında cevap verin. Olamıyor. İkisi de birbirinden beter. Evet, ikisi de iki yüzlü oynuyorlar. Birisi bu taraftan durup atıyorlar, ekranın yüzünde beyleksi bu tarafta. O götünüzde menadiyana kuruvatınız var olsa hani Aksaray'ın içi Özlem Şotay'da bir sürü hani adam var. Marıllan var bizim velayetin. Levabımızdan var. Dahşoğuz'dan var. O Balkan Akhal'dan var. Hani barın da birin erkek olsan şu takvarıp etsenize. Ya gelin gene plan vakti gelecek deyin menem barayın. Menem koşulayın size. Eğer olar ya özünüzü gönlünüz yetten olsa. Bir topar bağışlarsınız indi ne mi diyeceğim bilem yok. Bir topar poktan dören. Birbirine atıp yatıyorlar. Özlem ne edecek? Şu adamları birbirine düşürecek. Özlerinde bir bok yok özler. Uca ne mi diyeceğim kıynansak da olarak eyyem öştü. Öş şekerinden yani öçülük üstü çısıldı onların. Sonunda da okuran yerine ne edecek? Yine birden aşağı. Birden aşağı. Levava Marla saldıracak Marlin Levava Marlin Ahallın Levava Balkanlı neme Ahallını Balkanı ya bunları men düşünemiyorum. Bunlar var ya ene şu arkada duran var ya aslında şu bağrına koyduk deyip duran. Ene şunun özüne koyuldu. Ol havarı yok özüne koydurdu. Özüne koydurdu. Menin açacak kolyanım milleti birbirine düşürecek olup ikisine de değişti. Şimdi şu tane üstün çizim açacak. O ahallımış mı? Marlımış mı? Umurumda bile değil benim. Ya böyle kulevaplara da aytten. Birbirini şolara da aytten. Götünüzü turguzmanlarını olar yani özünüzün kurvatınız var olsa götünüzde. Gönül yanına varın. Birbirinin yanına varın. Millete galyanı getirmen. Rozvay ağa bir koşuş. Selamünaleyküm Rozvay ağa. O musunuz? Selamünaleyküm Dövelde ağa. Selamünaleyküm aziz halkım. Hemen olar yalan kızmadım hali. Risk ben hali o derece varam yok. Arkanaydı ben. Ekranlaki o odanı kim deyip neyme sevgilini tanımadın mı? Yo bu doğduğunu çalınaptır günü neme.
Kızılzat çalmapsın gün doğduğuna. Çalamasın koca odançı sat. Ay hoğlu Araplar olmadı. ya Araplar sataranak bolarken Dubai abi satsa bolarken doğduğuna bir kızıl günloş çalamasın. Burwa satıllı. Satıllı burwa. Bizlerim sat koralı bir gidek pul kazan koralı. Neme şu taýda şu ýanky temada aýtjakladyn barmy? Risk bolmasa şu ekrandan soraw geçse. Bah. Konsul işgalleri hemmesi lebaplı. Türkiye konsulswa worksem lebaplar. Awa sizler näme Zamanada işleýänler mi? awa hemmesi lebaplı. Näme utdym utýlar? Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulxanasyna işleýänler mi? Ya da Ankara, İstanbul tapawy ýok tutuş hemme konsulxananyň işgärleri mi? Şunuň deň ýalyp lebap. Näme dymturlar bular? Näme gurlama durlar konsulslar lewaby pramo konsulsuna soguttura. Ya bir mut risk bağışla bir mut sözün kestim derdin kesilsin. Şöyle bir ýagdaý var. Dinle döwlet hazır risk aýtdy da ýarsy lewaply diýdi. Doğru lewaply ýarsy lewaplydan bolmagan mümkin. Sebäbi lewaplar şunu demiş aşağı çizerek adyn da ozaldan şol Türkmenistan şol garaşsyzlyk alandan bäri Türkmenistanyň strukturasynda ýarpysyndan köpräk diýen ýaly lewaply şo taýda işledi. Lewaply jogapkärli ýerlerde. Meselem ozalky basılıp giden minister kabinetiniň nämesi KGB'sem lewaplydy. Ondan soň ýöreýte şol prezident ozalky prezidentiň ahranasynyň načalnigy bu da lewaplydy. Ýani bularyň töwereginde ärsarlar köpdi. Men muny ärsary tiresinden bolan bizim lewaplar kenti. Şonuň üçin Niýazow özüniň jan penakerligini aslında ärsarlara inandy. Ýöne şonda da Niýazowyň özü şol döwürde de her çykyşynda veya her bir dile gelende lewawyň ozalky lewap welaýatynyň ýaşaýjysy bolan ýani şu Türkmenistan ozalky Türkmenistan SK kompaniýasynyň birinji sekretary Gapurow şolam öz dilinde alıp diňe çolap ýöreýärdi. Daýja onky prezidentiň sağaýlam çolýyp begenç bardy. Şonuň üçin häzirem men aýdy biljek. Häzirem käbir ýerlerde lewaplar gaty kendir, jogapkärli ýerlerde. Bar, onu boynumuza alýaz işlemeni. Ýöne bizim lewaplaryň içerisinde käbirleri pul verip, ýani para verip wezipe alýarlar. Ondan soňra şo alan wezipesine sadyk galjak bolup, şoňa gulluk etjek bolup yine şol lewawyň öz içindäki öz halky şeýdip şu güne düşür diýerler. Birine yalakalyk edip, biriniň ne aşagyndakyny göterjek bolup, şeýle işlerine meşgullanýanlaryň özü de yine gelip şo taýdan lewaplar çykýar. Rozba sen siz bilýärsiň döweldigän bilenler. 93-nji ýylda, 94-nji ýylda Krasnoyarsk Balkan tarafy zawod sokap etdi. Un ýok, ýag ýok, 10% orada. Vagon un getirip koydu, Balkanlara ağzını yumup koydu. Zavod sokudunda. Şu adam lewaplar çıkıyordu. Indi lewaplar näme tutdu? Suwun kesin, gazyn kesin, togun kesin, näme gün görer bular diye. Özbekistana geçkisindiler diye. Bizler Özbekistana geçsek Türkmenistan gazsız kalar. Gaz Türkmen lewapdan çıkıpdy şu wagt. Awa Türkmenistan'a diňe lewapdan däl, mara ýolutan beýlek ýerlerde de gaz käni. Ol mesela ondan däl, sen o diňe lewawyň territoriýasydaky gazy esaslanyp ona aýtjak bolup oturma. Gaz hemme ýerde bar. Türkmenistan çäginde. Türkmenistan ýerasty baýlykda 4-nji ýerde dur. Ýerasty baýlykda. Ýöne mesela onda däl, mesele başga bir zatdy. Mesela onda däl. Mesela yerdäki tebegi baýlykda da däl. Millet parası. Mesela halkı birbirine düşürüp halkı kırıp öne çıkıp bilecek adamları ele geçirmekte. Düşündün mü? Mesela lewap velayetini satıp paramparça edip toprak baylığından özlerinin cüvüsüne urmakta. Ene mesele şunda. Lewap avtonom edecek deyip öne düşüp dızap edeceğini edibilmen. Hali şimdi şu lewaptan alıbilmedik ağrı var yalı. Şu lewawyň öz içinde käbir etnik topadan
etnik käbir diýen şerat hemmesi diýýaýdym. Käbir etnik topardan bolan öz nämesiniň peşine düşen şeyle yerli yolbaşçılar boldu ve hälem şolaryň töwerende galyrlar. Häli şimdi şeýdip hereket edip ana şular ya çapırcılar orta sokup durlar. Näme Balkanı şeýdip bilen oklar. Hani etsenizden deyip ben ön soradım ben. Näme marne edip bileniz yok. Näme ahal edip bileniz yok dep sorawatin. Ha? Näme daşoz edip bileniz yok dep men sorawerotin. Näme üçün? Boş gıyvatlara, boş geplere gerek yok. Bir yerde bir oyun oynanan mahalı, bir oynayacak oyunun studyasına seyredin. Birinci ülen. O zaman ülen şu studyasına seyredin. Ondan sonra oyun oynayacak olup meydança çıkan oyunculara seyredin. Boldy mu? Ay mende boldu hazır için näme diýeyim? Biz goşakladyň awurda goş bir mikrofonla yapaly rodo ayakka. Böyle yaptım ben. Risk. Sen gürle biz yapalıyyan mikrofonumuzy. Sen mikrofonuny yapýan. Ha. Açtım. Men şu an oturup düşünýän de pikir edýän. Gülşat Orar burada tip biri studiýa geldi. Şo saňa iweren çakılımy ulanyp innem al meni efire dip adyny ötkötdi. Näme diýen? Kim sen? Niýetiň, adyň, sanyň näme? Şoňa görä. Ol gelip efirde söwüşüp da çek bolsaň men aljak gel, munça çekilen rahmeti harlattyrjak gel. Şoň üçin. Risk dowam et. Bu Serdar'ın estutra oyunu değil, aşağıdakilerin hemmesi estutra oyunu. Serdar işte son gününe geldi, son demine geldi bu. Son demine geldi. Etçi işi bilme, Türkan yolunu yaptı, onu hemen et bilen o. Son demine geldi, demede geldi Serdar. Ha. Son demine, demem geldi o. Evet. Şu an, men elimde konkretne dokazatsywa var. Suutlar var elimde. Kagizler var, suratlar var, videolar var. El peçetleri var, potpuslar var. Pullar var, surat video kameraları. Niri uradolanca var mende. Serdar'ın eden işleri. Hemes du elimdeler. Risk. Birda sorajak. Türkmenistandan bir maglumat geldi bolan, şu maglumaty tasdiklap bilermi? Şu maglumat dogrymy, dälmi? Nähil şu maglumat? Şu maglumat barada öz pikirini aýtsana bolýarmy? Ayda doldu. Öňünden başga habarlar berýär, ýöne soň ýene bir gyzgyn habar, bu haramdagyň aýarlygyny Gülnawat näme sebäpden işden aýrylandygy. Şammy ýegendiň ejesi diýe. Şu aýrylandygy barada maglumat berýär. Bu Atajan diýip şäher häkimligine işleýäniň näme sebäpden 23 ýyl azatlykdan mahrum edilendigi, 5 ýylam krytyda. Sebäbi Gülnawat bilen tutulýar. Bir düşökde yatan yerine. Üstüne de haramda hut özü var ya diye. Hakyky fakyt şol sebäpden Gülnawat işden çykdy diye. Gülnawat şeher Uydu var. Atajanyň Aşgabat şäherine 72 sany elitka jaýynyň bardygy hem anyklanyldy. Haram tohum haramlygy diýdiňe. Öz aýarlygyny oňursun. Bu Serdar, bu haramda türkmen gelin gyýlaryna onu etmäň, bunu etmäň diýip her bir türkmen aýal gyýdyny, öz aýal doganyna deňemesin. Haramda ýanky maslahat diýdi dünýä türkmenleri bilen baglanşykly bir zat diýdi. O taý gerekken. Ýöne Gülnawat bilen baglanşykly şu aýdylýan zatlar dogry bolup bilermi? Şäher hakimine diýip bilmeýärmen.
O sebebi Gülnäme Atajan Nipiri şehir hakimlikte işleýärmişin. yaş olanlarla geziyor o aslında. Yaş olan boy uzun olanlarla geziyor. Yaş olanmasa moş doğru diyelim. Yaş olanlarla geziyor. Boy uzun yaş olanlarla geziyor. Devlet devlet şeýle bir näme müze çykyp bile eger bular ýaly maglumaty berip bilen adam eger şu hakykatdan hem Aşgabat şäheriniň häkim bolup işden olsa Atajan diýilýär. Hakimlikde işleyen niye? Hakimlikte işleyen. Bolýar, häkimiýetde işleyen olsa şol Atajan diýäniň dogly ady, familiýasy, dogulun ýöle. Şäher häkimiýetinde haýsy wezipede işleýänligi we ondan daşary şonuň şol Aşgabatda 72 san elitke jaýlary bolanlygy barada ähli 23 yıl batırlı diye demek. Yok basılsın ol meselede. Dur. Basılsın. Ol meselede basılar kardeş. Eğer tutulan olsa basılar. Yöne şon ayal doğruyla tutular için basıldı mı yoksa ol yörükte şu ayal doğruyla belli bir möçberde kalp işlerin içerisinde şeyle bir cinayetçilikli işleri doluluğuna ve çaktan aşağı amala aşıran için basıldı mı? Yine şu zatların detallarını bilmeden pelançayla tutulupmuş diysek hazır biz özümüz son yanlış yaz. Sana hazır maglumat otayda yazıp durlar. Yo men bunu fakt diýemok. Fakt diýaýdamok, habar diýaýdamok. Risk olar ýakyndan tanayan biri bolsaň riskden torayan şu ýaly gurrunma şu hakykata gawat gelýärmi? Gelen okmy? Men bir tane Atajan'ı bilen fakt diýip habar beremem. Atajan'ı birisini tanıyan öňkü doğum problemi başlygy var Aşgabat şäheriniň. Doğum problemi başlygy vardı. Boyu ona uzunanda orta boy toğlakça oğlandı, simpatişne oğlandı. Son şu oğlan 2000 neçinci ýylda bolýar diýim sana dolda. 2000 ya 16 ya 2006 ya 18 17'de boldy. Şu oğlan basıldı. Aşgabat şäheriniň doğum problemi başlygydy Atajan diýen şu oğlan bardy. Olam ýangy şeýerden yer satýar, magazin dukan satýar $100.000 şu basılan bilýän Atajan. Aşgabat şäheriniň doğum probleminin başlygydy şu oğlan. 2018'de 2017'nji ýylda basıldı. Şol haramdan nemet Gülnäwat diýilen ýaňy ýakynna aýrylan bolaýmasyn? Ne? Yo, oğlun basılanı diyen. Basılanı. Oğlunun basılanı. Onu bilýän. Atajan diýen. Yo. O Atajan mümkin rol. Atajanlar köpäbizde tügelimi. Gülnäwat. Doğru Atajanlar näme? Devlet Gülnäwat şol Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma jemgyýetiniň başlygy wezipesinden aýryldy şol. Dogry dämi? Ola aýrylmasyna gaty uly sebäpler boldy. Häzir men onu biri bilen düşekde ýatylyp tutulandyr diýiljekden, ýöneme şonuň şol Gyzyl Ýarma jemgyýetinde tutulup şol wezipeden aýrylan üçin şol Gyzyl Ýarma wezipesi jemgyýetiniň üstünden bir näçe galyp dokumentler ýasap, bir näçe hususy avtologları ve bir näçe pullary daşaryda aktaran üçün şol suwutnamalar ahyrynda şol prezidentiň öz eline gelip yetdi. Hani şunun eline gelip yetti hani şu otur arkanda duranın. Ulan şol haçan ayrıldı şol? Yanlışmasam şu abi 3-4 ayak oldu öz yanlışmasam ayrılanına. Prezident kaçam oldu şu prezident? Mart'ta geçti. Mart'tan sonra ayrıldı şu. Onun hem ayrılmasına şunu ayırmak için şunu işten ayrılması şunun özünün hem bundan beter jogapkärçiliklere da özünün sezawar duçar kalacağını bilen üçün ahırında atasına aydıp ana arkanda duran öz kakasına aydıp ondan sonra Gülnäwat'ı işten ayırttırlar. Gülnäwat şu wezipeden ayrılmamak üçün hana şu arkandaki duranın ejesi bilen maşgalası bilen bir näçe gezek öz ara maşgala davalara bile geldiler şolar. Doğru şu. Doğru. Fakt o. Men bilýän. Hormatly tamaşaçylar, Edil Şuwat Türkmenistandan bir habar geldi. Atajan şäher JKK başlygy diýen. Umumy
Awo. Umumy ýaşaýyş jaý hojalygy bolýarmy JKK? 70'e olacağı bağa emma JETF'in başlygy bolýardy. Tutulmany belli dälli. Ya JEK'in başlygy bolyam. JEK kommunalny bolýar, kommunalny başlygy bolýar. JKK diýen näme bolýar? Kommunal hojalyk. Awa, dogry, men şu meýdan şu bolýar, şu bolýar çyky diýişip at. Ha, ba. Kommunalny başlygy şu bolýar. Şu oglan Aşgabat şäheriniň kommunalny başlygy ýa-da şu oglan. Onu bolýarman irki wakaratyň aýdýany. 2016 2017 2018 ýylyň guruny. Onu bilýärmi? Ýaňy ýakyn aýryldy. Serdar Süplük tagta çykandan soň aýryldy diýdiň dämi? Basıldı. 2016 2017 2018 ýylda basyldy şu oglan. Gülnawat Serdar Süplük wezipe geçenden soň Gülnawat wezipeden aýryldy. Awa. O oglan basylana 2017 ýyl 2018 ýylda basyldy. Ýöne munyň en has esasysy şol aýrylmasyna ýanky esas ýene bir esas en aýylgan çeri şol Serdary wezipeye getirmemek üçin Gülnawat elinden geleni etdi şol öz dogany bilen. Hem de şonuň bilen birlikde şu arkaňdaky duranyň öz ejesi ýani maşgaly agzasy bilen de bir näçe gezek terse geldiler, ýani tersleşdiler. Ahyrynda onuň öz ejesi olardan üstün çykdy. Üstün çykandan soň ynha näme etdi? Onu wezipeden aldyrmaga mejbur etdi. Şo makala çelini, indi şunu okuw ýadyna çykarma. Şol wezipe çykana çelini, gelýäne çelini. Türkmenistanyň ozalky häzirki prezidentiniň ýanynda. Ýekece bir ýerde şonuň aýaly ýanynda görnüpmidi? Döldä, men şonu bilýän. Şu Atajan diýen oglanyň oň Aşgabat kommunalny başlygy idi. 2017-nji ýylda men ýadymda şu wagt. O domna öňündeki stroyka kurulan täze balkon kurulan jaý kurup nämetlerine diýişin jaý kuranlara ýykyp durdy. O zamanlar hem Cennet Bazaryň ýanynda näme bir kafe bar. Arzu kafe mi bir kafe bar. Şoň kafeň kapitanda hökümet magazin bardy. O hökümet magazinde ýykjak bolup sopsyna magazin kurjak boldylar. Onu $100.000 satdy oglan. Şoň üstüne got açyl gitdi, basyl gitdi oglan. Onu bilýän men. 79-yň 80-iň oglany bolmaşy oglan. Özüm kara Mercedes'i bardy özüň sopsyna. İşe gelende Avalon'da ya Dut Avalon'da geledi ya Dut Avalon'da geledi. Dut Avalon'da geledi. Sineşke renkte. Yine bir zat belli. Yine bir zat belli. Seredin yani şol Gülnawat bir ýere yatıp tutulupdyr zat diýdiler. Eger tutulan ýagdaýynda da elbette öz dogany da cezasız koymaz. Boy bir prezident olsun, minister olsun tapadı yok. Ýöne şonuň dogany bilen ýatan eger bir raýatyň kimligini öz gözü bilen ýanky sen arşyňal görüp tutup biläýser bular. Şol ýatany hemem hiç zatsız ýok edýärler onu. Ýeriň ýüzünden ýok edýärler. Ol belli zat. Etçekler hem belli bularyň. Olaryň güýjü ýetdi hemme zat. Ýöne bäde bir öle diýjek bir ayet var da, gepin gysgasy. Öle diýjek ayet var yani. Eger şu zatlar ýa sen aýdyşyň ýalak, şu zatlar bolan bolsa, bu çakaçyn o zatlaryň komple video hemme zadyna çykarlardy. Çykararlar tam hatda. Sen olar ýazatlar derro gerekli adamlaryň eline geçýär döwlet. Sizce geçýär. İstanbul'da çıkardılar ya bizimkileri. Montaj diýip bağırıp görediler. Rozva Gülnawatyň 2013-nji ýyly söýgüsi bardy. Birinji bilýän işine. Näme Balkan näme stroga gurýardy. Näme Balkan diýerler. Ady stroga ady, firma ady, ýesini ady. Gülnawatyň söýgüsi idi. O nazaragan bilýärdi onu. Oğullar hem bilýärdi. Hemes biler.
açık guruluşaydı. Açık üyüne bar oturup ededi. Gerekirdi al bile gidiydi. Öyle alıp gidiydi. Sere Oğlanı şu adam deyiklerini yoklar, basan yoklar. risk Oğlan. de tomaşaçı cevap bere. On nice bolsoň diye. Ahmet Nokur bilenem söýüşýär diýerler diýe. Şoňa hiç de noklar diye. Men aýtdyna şu Muhammed Balkan men hem bir Balkan Stroyka firmasy çoğunun ýolunda iki kotedjay kurdu. Kotedjaylan kurdu şu adam. Anan şu söýülsiydi. Pramoy Nazar agasy, ären bilet Nazar aga, Nazar şeytanam biledi. Hemmesi bilen oğullarım biledi. Hemmesi biledi olar. Lekin zat diýip bilmediler. Nokur soňky çykandyr. Soňky çykan o. Nugul navat yaş oğlanlar tutýar. Simpati işin boyu uzun oğlanlar tutýar. Öldü üçün edýär. Pul, eşik, maşin hemme alıp berýär. Hiç kimse diýip bilmeýär. Bispir değil yani geziyedi. Onun söýgüleri. Sen olar ýaly diýme ho, Türkmenistanda ýakışykly olurlar, oğdan olurlar, kän ýene birden eňerler. Güllewada gaçyp başyň bela galar senin soň. Yo, açık kur men hakikat. Düşük serdar etsinler şolar olar ýaly bolsa. Şu golca geýnenden görä, ina taýarja ortura. Dara oğlanlar edýär onu. Ondan bu maňa habar geldi, oğlanlar edýär. Şu at oğlanlar. Oğlanlar gogor ýaşadatlar. Yaman etjek boldular, o ýerwet etjek boldular. Kiday istoýdy ki sen oğlanlara. Ya. Bir tane de näçe samra oğlanı kiday istoýken. Oğlanlar edýärdi onu. Hiç deýinde ıstanma. Taliban basya bir gün. Men size aýdyn. Taliban basya. Talibana basmazlar bolýany. Taliban bularla bile bir ýaşaw ýorgony aşagyna kan hem üçin bas. Hay, şolan Talibanlaryň elleri barda şu oğlanlaryň. Agam. Dolda sana aýdyn. Rusy diýip bir tomaşaçy risk saňa bir soraw beren, jogap berip biljekmi? Sorawym Serdar haram arada diýe. Yazsın. Ne sorawyň Rusy? Sorawyň ber. Orta Aziýa diýip bir tomaşaçy ýa häki şol Gülşat diýip studiýa gelen idimi? Şol men diýip ýazdy. Migrasiya men hiç kimle söýüşjek bolamok. Men Gülşat, men oğlumyň başyna gelenleri düşünürjek boldum. Migrasiýanyň goşulýanyny düşünürjek boldum. Türk pasostwan Türkmenistana migrasiýadan ruhsatsız hiç zat edip bilmeýänligini janym ýanyp watandaşlara düşünürjek boldum diýär. Al efire. Kim migrasiýa pul berse Türk konsullugy dokumentlerini kabul edýär. Muny suwut edip bilýänim üçin diýänliýe. Menem gellidim. Bolýar gelsin al gelsin. Al. Şowat gellidim. Şowat al doza. Tamam, başla gepinizin dertin geçmeyin. Şowat Türkiýede viza üçin $500 başladylar. Viza uzat bilýärdi. Türkmenler. Düşünmedim. Viza üçün $500 baha düşdüler. $500'dan viza uğrat bilir. Kime gerek bolsa ücret çıkar başladılar. Türkmenistan'dan. Kim gelecek? Kim gelecek bolsa? Uğradyarlar. Bäherden Türkmenistan'a uğradylar $500. Ücret paylaşma gitti imoda. Viza uğradyas $500 bahasy. Türkmenistan'da kim gelecek bolsa? Ücret başlandı. Angrek çakılık satıp başladılar. Awa, ona uğradylar kargoçular. Başladılar $500. Onam kargoçular. Täze biznes bereketli boljak ýaly. Güçlü hareketli, bereketli öyle güçlü. Rusy, sen soraw berjek diýdin. Bersene sorawyňy. Ber sorawyňy, näme soraw berjek bolsaň ber, näme diýe. Risk sen haramzada Serdar barada näçe adamlara ýan ýetirenliklerini we jinayet işlerini edenlikleri barada sende maglumatlar bar diýýäň diýe. Aýdylar, telimgede aýtdyk, gaýtaladyk, sorawyňy ber. Sorawyň bersin, maňa jogabyny berin. Ki gaýsa adamyň adyny nämesi gereken ýokary işleýänler. Şo suwutnamalar bar bolsa diýe.
Näme üçin belli bir organizasiýa gurama ýüz tutanok diýe. Ama kim cevap bere? Kim ma kepil durýar? Kim garanti berýär maňa? Bärde şu wagt men etsim şüşdi. Rusy Awa. kim ba men izinde şu wagt? Halkyň görütüsün. Ses çykany yorgun açan çıkanoklar. Yorgun açan çıkyp bilenoklar Rusy. Şu wagt. Bana viza et koydu. Çıksın. Men dedim, Svoboda koça çıksın. Hemmesinin en atası var. Hemme kim ba? Türkmenistana. Svoboda koça çıkıp yatsınlar. Giyci gündüz. Plakat alıp çıksın. Türkiye'dekiler kayısı duruyor. Kayısı erkek bolup çıkıyor. Men sen arkan duracak dep. Kim bana yol koçan görkezecek? Kim? Durup bilecek var mı bir adam? Yok. Yo ne ben şu nemeden Rusya'dan ağışlar bir daha soracak. Rusya belli bir organizasiya ýüz tutanok diýe. Şu riskin elinäki şol jinayatçylykly, gany kuşukly materiallary alıp şoň hakyny berip biljek. Şolary watyň özünde. Riskin emme taraplaýyn ýagdaýyny kepillik astyna alabiljek bir gurama barmy? Ba orada aýt, ýüz tutsun. Yok men böyle diyeyim. Rusya'ya verecek şey hem suutnamana eline verecek. Rusya gözü baş biliyor musun? Öz adından. Düşünmedim. Men şu hem suratları zatlar kağıdını eline verecek. Rus geçsin şey forumaya gitsin de baş yüz tutsun. Öz adından. Et bilir mi ki şu işte? Ha, men elimdeki materyalları Rus'a verin, Rus'a etsin şonu yani. Ava. Et bilir mi? Yaman fayda bir gowurda da etdi. Gowurda da etdi. Şunu yokman men aýtmasam bolanok ömrüň uzak bolsun. Kino TV diýip bir tomaşaçy aýdýa. Risk näme diýe? Ýurtdaşyndaky prezident arkaňda durur diýe. Biram däl bir topar prezident bar. Näçe 3 mi 4 prezidentimiz bar. Daşary ýurtda. Şolar arkaňda durmazmy? Bilmedim. Kaysy? Ay birisi aydan da birisi bilen. Dile geldi aytmayayım mı böyle? Yok aytma. Gerekken. Yok men fak burun çıkarıyam men. Men öz wagty var tutayım hemme zady. Öz saat wagty var tutayım. Sözüm mü diye? Virtual dünya Amerika'da diye gurrun yok Rusya. Virtual dünyada ýören seniň ol bir näçe prezident diýerleriň ol öz topanyna jogap berileni götüne bok sıkışygynda näme diýe men size barın diýdimmi? Beýtmäň owa. Indan mene vize sisteme girdi näetdi bir-birine saldyryp başladylar. Aslında riski nizam korudylar. Başladylar. Olaryň iýjek pokuşo diýip men aýtmadymmy sana? Ozal aýtdym. Seret aly bir gün geçmänke başladylar. Men bir gün öň aýtdym, eýýäm etçeýini. Rozba, men bir efirde aýdandym. Seret, kim ýene ýaman gowur näme? Gowur kommentariýa. Ýurtdaşynda prezident saýladylar diýe. Biram däl bir näçe tügeleme bereket bersin. Prezident saýladylar. Hany prezident bolup çözsün şu viza meselesini diýe. Men döwlet sen efirin bir aýdandym bilenmi? Gelsin kim näme dokument sorsa men satçy dokumentlandyrdım. Satçy. Rusya men poçtam sizde bar döwlet diýe. Bulan menne yok Rusya diýip menne hiç kim näme yok poçtan yok. Rozva ben efirde poçta bilen bolýan zatlar däl bu. Rozva men diýdim de efirde men dokumentini satacakdım. Kim gelip alacaktım? Ya kim men götürüp dursun men alıp çıksın yurttaşına alıp gitsin dedim. Men fakt dokumentini eline verecektim. Böyle can etil başladı. Böyle Instagram'dan çıkıp başladılar. Niye de burunda seni tap berene bir näçe $100 verecek diýip sen kendine pul koyup berene mäwamsın? Pul koýanlar amba. Gelip berden sorap gelip benim goňşymdan sorapdylar. Goňşym tanama bu oglan kim demiş. Hiç kim tanamıyor meni.
Tanasam tanamıyorum diyor. Hiç kim başına belası gelmiyor. Öyle şeyler gitti. Nämere gitti de Rozbaga insan kulağım dindi. Birza ettim kulağım dindi. Bu canlardan, bu Men ha nämelerden. başyndan näre şonu aýtyp gelýän. Bidirek kellen artdyň şol atlara. Ki kulağım dindi konkretne. O Serdar. aýtdyň şonu. Serdar indi şu etçe işini özü bilen o näme etjegini panika düştü goýucu. Panika. Bu kalkasyna etjek bolanda men. Berdi Muhammedow. Sana diýen. Sen o molla bolup özüňçe o Kitaylar getirip, Araplar getirip, o nämeler getirip, Fransuzlar getirip sen 10 min okutupdursun. A sen näme 10 min okutupdursun? Kaýsy nämeňden? Kaýsy kimin puluna? Özki senden da Japoniýa premier ministri üçin näme töwür galar ýa-ni. Kaýsy etdiler ogular dinler. Din kanka oyuncak etti. Özüm eline sağa appa sakka näme yüzüne alıpdyr. İýnigem dön giyipsin. Kaýsy kelleňden, kaýsy yüzüňden giyipsin sen. Bir eşeğin derisinden bir donda asasyn onda özüňe. Yüzüňe şo eşeğin derisinden gaty yüzüň. Donam şondan giysen. Bir ýurtda ahir zaman boljak bolsa diýe şo ýurtda molla bilen işan köpeler diýe. O näme şol häki gurrundy aradan gaçan, gözden gaçan wagtynda gelmän soň ýerden gelip goşulan nemeler, kommentariýalar bar. Tutulan däldir diýe Atajan. Atajan pul getirip berýär diýe şol heleýe. Gurbanuly Berdimuhammedow prezident däl käde ikisi iş ýaşaýan ekenler diýe. Atajan täze o Berdimuhammedow kakasy Serdar odan gyzyň näme kakasy wagty o işledi. Kamlan başlygy bolup. Onu men bir gowy onu gowy tanýar. Nur Kasoy'un goňşusy soňam o. 30 mikron ýaşaýdy orada. Aydınçı Nur Kasoy, Nur Muhammedow. Şoň goňşusy. Bir minut risk bagışda 30-njy mikron neresinde ýaşady? Men hem 30-njy mikronda ýaşadym. Aşgabatda şo döwürde. Weh, Kasoy'un üýüni bilýäňmi siz? Beteýden bolak. Nur Kasoy'un üýüni. Hakikaten şol Wayan Garadok şol bazyň arasyndaky şo näme bardy? Şo men şo taýda boldum. Köşüde oldum bir näçe wagt. Köşüde soň bäri 30 içine geçtim. Kasoy'un Nur Kasoy'un bilýärdiňiz siz. Bazar bar. Bazary bilýän siýahat näme gassysany, ýani bilýän turizm gassysany. Turist gassysany. Ýok, siz o tarafa geç gitdiňiz. Ben bu tarapda. O park bar, kiçi park bar. 30 mikron kiçi parky bar. O bazaryň kaptalynda. Awa. Hoş. Bazaryň prosmy opşdwor bar. Ýolun bu ýüze. Awa, zapravka. Wayan domlar tarapynda. Awa, zapravka hem bar o tarafta. Hoş. Menem şo taýda. Menem şo taýda ýaşap işledim. O Gurban doktor bar, soň on işle giden Arçyn bar, soň Nur Kasoy, soň ýani nämen no üýe şo. Nur Kasoy näçenji ýyllar o ýere baryp ýaşady? Näçenji ýyl ýaşanyp men şonu bilýän. Meni ine açdyryň da özüm şoňa pul berip gaýtdym men. Yo men maňa sen onu baryp näme berip näme goýanyň gerek däl. Näçenji ýylda ýaşap berende? Şo ýylyny aýt, men saňa zat berip nämeden soramam. Gerek adam aýdyp oturma o. Men näme etmeýin, iş bilen soň aýtyp berin saňa. Neyse bolar. Bolar? Bolar mesele ýok bolar. Hemen aýtyp dursaň hem hazır başgalaýyn başýan gitmesin soň. Käbir tesirlere geçelim. Şutaýda Russiýanyň bir tesiri bar. Salam döwlet, salam risk. Bu tupoy süplüğün çykyşyny bir gördüňizmi diýe. Şol Şanhay
Birleşiginiň bir ýygyna boldy Özbegistanda Samarkandda. Tupoy diýseňem şoňa kompliment bolýar. Gutoron özüne alyp barşy ýazyk jestler diýe, beden dili, ol Putin bilen kameranyň öňüne geçip alzyrap oturşy. Onun prezidentler aýlap berler halkyň arasynda ýa hödürlenýän zatlaryň arasynda, o prezidentleriň arasynda däl, başga bir ýerde geçip ber, şoförlaryň arasynda tansçylaryň arasynda ofisiantlaryň arasynda kellerine taýak nemeden ýaly. Burwara Türkleri maskaralaýarlar da şolary ýaly kur. Garyn eşeden doýup gelendir da. Ha? Garyn eşeden doýandyr da samolyotun içinde kalyanla garaşdyryp. Ay bilemem Putin'in öňünde Türkiýe ýüzü şu çep tarafa gysarıp gidýär o. Ýüzü gysarýar. Ondan soň bilgeçiň kameranyň sağ tarapdan alýarlar on, şonda da gille bilen nokta gysarıp gidýär ýüzü şeýdi. Äňi gysarýar, gürle bilen ok. Galap durun bir Ulan tohum tijinde şol gürlemekde kynçylygy bar edýän, şol şiketi bar edýän. Yok, manka boluşýaly. Yok haly ýene bir 6 ay dursun parlyş bolup çykararlar haly. Yok 6 ay durmaýar. 6 ay durmaýar. Duracak, durýar. Durmaz 6 ay. Durar. Ay görersen. Yanvaraja durýar sana size garanti berýärmen size. Yanvar 6 ay mı? 6 ay bolmasa 4 ay. Durur. Serdar şu an o sıkıştı Türkmenistan'da. O sıkıştı. Paxtalar hem gelip duray töyleme Serdar. Şimdikileri kime bir dağıttınız? Serdar, paxtalar Evet. gelip dur. Paxtalar gelen. Nire? Ha? Vana gelip dur töyleme. He, şol diýende melen geçen efirde aýdandan gelipdir, ha? Gelip dur. Lekin kim aydan tapanoklar. Kim aydan tapanoklanmışlar. Be. Gelip dur töyleme. He, burmu risk ştaýda bir täsinleme bar. Komentariýa roz waýakdan soraýynda. Kino TV eger ýalňyşlyk bilen aktivistler näraçylyk eger ýalňyşlyk bilen aktivistler näraçylyk bildirip çyksalar, bütün türkmenler deport ederler. Näme diýjek bolýar? Bärde wizany goýan Türk hökümeti, wiza meselesini orta goýan türkmen hökümeti diýe. Näme diýjek bolýar düşünýärmi şuňa? Protest her şoňa bir zat diýin. Men videomda bir zat aýtdym, olyn belki şoňa neme diýen bolmaly mümkin. Biziň halkymyzyň täsir nemesi bar da. Geçen ýyl bir zat eşden bolsa men aýdan bir zatymy şu wagt şoňa jogap berýär. Ya şoňa ile baglanşykly bir zat aýdy. Rozaýakka senen bilýän habarçylykda. Ondan şol meseleni seplejek bolup gözleýän arhiwi agdardyň döredýän bir hepde geçenden soň arhiwda 7-8 ýyl öň aýdylan oraya gozgolan mesele bilen baglanşykly bir zat aýdýar watandaş. Ne bilen merde aktivistler diye närazyçylyk bilen çyksalar türkmenleri deport ederler. Olar ýaldat ýok. Şu adeçenni protest diýip närazyçylyk bildirýär diýilip hakyky manada edilen bolsa provokatorlaryň kontroluna däl hakyky manada bir zat edilen bolsa şu adeçenni köp zat edil bilarýaly bolmaz. Türkmenler Türkiýede we Kiprde daşy gabalmazdy. Bulan bular gönümel oynatky ya da 3-nji arkadan oynatky ya da 7-nji arkadan oynatky. Gönümel bolmasa da biri tesvir ýa-da video zat tesadi bertir döwle daga pul alýa diýen bolun o pul dileni otyra ol halkyň öňünde ona hili bolýar. Mene sen aýdýanyňy düşünmek diýe. Inni şu tesvir ýazyp ýöne şu tesvirime jogap ber diýen watandaş sana jogap berýän ştaýdan şu fursatdan peýdalanyp tomaşaçylar bagyşlan Rozaýakka risk promot. Inni gönümel pul alýanlar, gönümel pul meselesi bilen gürleşýänler ol
iň ýokardaky adamlar. Bu proýektiň başyndaky adamlar. Bular peşka diýilýär, ortsçasy. Tur kerden getir diýilýär, şolam däl bular. Şoň üçin bular gönümel pul aly bilen. Gönümel pul alýan adamlar olan çini, zıvanyası, nemeti, has ýokarda bolýar. Bular men netije edýän. Men bir dagda baha öğrenmäkdim, netije edýän. Ha, men bu cennetleri çallym diýip, çalýan adam läleler bolsa, men eşden tadım aýdýan, sen läleler çalýan diýen. Ol dutar çalýanyň özüm ýok, men bu cennetleri çallym diýen. Nihaýaty dogry. Ol men bu cennetleri çallym diýip läleler çalýanyň bu cennetler diýmegi dogurmy ýa men läleleri eşdip bu sadyň bu cennetlerde läleler diýmegim dogurmy? Ha? Şunu bir aýyl-taýyl edeliň. Netijede şu wagda içenli edilen işleň bir çivit ýaly peýdasy bolmady. Bu peýdasy bolmagy ýalam bu halkyň öňüne çykanlar bir-birini etdi, bir-biriniň kasetasyny ýaýratdy, bir-biriniň seslerini, çatlardaky materiallaryny hemme zadyny şahatlyk, diňe bir şahatlyk däl, şahatlykdan başga gawat gelen adama satdylar. Halmat söýün bilen gürleşýär, halmat bilen söýün bilen gürleşen zatlaryny alýa, başga bir birine satýar, ýa-da ýöne şeýle berýär. Murat Gurbandan alan niýene birine berýär, 10 gün al, garman çorman. Inni şol adam agentmi? Şol adam rejimiň gullukçusymy? Ýok. Bu adam ruhy kesel. Bilýän? Bu adam ruhy kesel. Sen muňa agendem diýilmeýän, sen muňa şuulçum diýilmeýän sebäbi. Gerek diktatorlyk rejimi ýa-da haýsam bolsa bir şol Orta Aziýada bir batwaljykly proýekti durmuşa geçirjek bolýan adam psikologik ýagdaýy bular ýalyky bulaşyp adamlar bilen iş salışmaýar. Salamlaşmaýarym. Sebäbi nidaý bu Hudaýdatlan salamlaşaýsa birden selfie surat ýa bir zat ýa uzakdan bir surat alyp görkezäýdi işi gaýdýar şol adam. Ömrü boýy şol adam şoňa borçly bolýar. Bergili bolup galýar. Olar bilýär bulan häsedini. Şoň üçin bu ortalykdaky sürü götünde gaýraty bolmansoň, hiç zat edip bilmeýänsoň, inni taşam gawalla, sanylgyda günüň ally, inni reşotkan gözüniň aňyrtyna goýuljagyny bilýär. Bu topar adamy satdylar, Türkiýedäki, Kipirdäki türkmenstanlary kyn ýagdaýa düşürdiler provokasiýa bilen. Nälelik bildirjek, närazyçylyk bildirjek diýip. Hemme zadyň formaty bar ha, şu wagda içenli başga ýurtlarda milyonlarça gedek edildi. Kopýalamak kynmy, şolara öýkünmek kynmy? Ha? Bolýar. Olar hiç zat başaranok enne. Öýküne aýsyn. Bulan ýanyna professional adamlar bar. Ine biz hemme zat bilýäs. Biz näme? Metbuat beýannamasyny ýazyp bilýäs, ony ýazyp bilýäs, mun wel tapar bar. Ine hiç bolýa galanlaryň nemet göňüňe ýetmedi. Wel tapar hemme zatdan baş çykýan adama. Prezidentlik aparatda işleyen adama hemme zady bilýär. Etdiriň şoňa. Men düşünem. Plan maksat bilen ideýasiýa ýöne netije edýän, netije provokasiýa bolup çykýar. Şoň üçin aýdýan, onuň bu provokatorlar buladylar, ýurdu özleriň gaçyp gitdiler ýurtdan. Inni Türkiýede galanlar näme etmeli? Inni özlerini hopun gelýändigini bilip häzir özüni reklam etdirip YouTube'larda taşarurda gaçjak bolýanlar amma öz durmuşyny, öz adyny, kak butda bir hamala aktivist görüşüji ýaly edip tanadyp, o inni reklam edip, o görkezler videosyny inni bol adam hökman taşarurda barsa status alar. Alarsyňyz statusy. Alarsyňyz statusy göreli. Nähili status alýanyz? Küntü siýasy, küntüden başga status almaýanyz. Siziň ýeketek statusyňyz bar, siýasy küntü. Innen barın, nirde nähili söýüňiz, tanky desseňiz, tökme datsaňyz, atyň, baryňyz kançyta. Bağışlan.
Rodvayakka risk Ivan Dinläçin. Grozny. Gelli salam diye. Awo. Näme diye? Ağam Atajany Kasoy bilen tanatjak bolma, tanalmayan adam däl ol. Milyoner çary goşadan pessel puly ýöne onuň hudaý tutdy diye. Risk. Çary goşa diýeni kim? Risk gitdiňmi? Çağrı koşudu eşittim. Tak Hmm. yüzünü gören adam delmen. Tak eşittim adını. Çağrı koşu kim? Şoň üçin inne çykyp närazyçylyk bildirsek turpdy. Närazyçylyk bildirsek hemmämizi deport ederler. Şu wada için edilen provokasiýalaryň hemmesi bir bahana tapıp Türkmenistanlary ýurda ýygnap şo täze gurulan ýa-da giňeldilen, remont edilen türmelere dıkmakdy. Biz bunu näçe gerek gaýtaladyk, näçe gerek gaýtaladyk. Bakiň dili 5 metr uzak gitdi, soň ýene bakas ýögýärler efirde. Döwlda gepin gesen bagyştaý. Men diýjek zatym bar. Türkmenistanyň hemmesini top ýygsala gowudat bolýar Türkiýeden. Türkmenistanyň hemme halky gitse näme üçin gowy bolýarmy? Aňarda man böyle tır edeler aran çıkıp yazıp saydeler. Aňara gidip bir ben berde rahat iş pul tapıp durlar. Bolsam biraz pul tapıp uğraşıp durlar Türkmenistana. Çağalsyna, heleyine, iጂ kakasyna. Türkmenistan gitse nämes gowy bolýarmy? Nämesini görmek isleýär. Şu aňarda berde işden pulunu aňarda iş tapıp bilermikin şular? Berde mana şu yazan zatlaryny aňarda yazıp uğraşyp bilermi mümkin? Saga, ýene başgasyna, maňa uğraşyp bilermi mümkin bular? Yazıp. Ya olsa Rozbaga uğraşyp bilermi mümkin oturup? Rozbaga siziň diýeniňiz dogry, gelin bizleri kurtaryň, biz daşy ýutýys. Dep yazarlar mümkin. Bär sesini çıkarma otuýlar şu wagt. Türkmenistanyň gitse sesini çıkarıp bilermi mümkin? Men gitsin diýen. Hemmemiz gidelim diýen. Olan etjek bolýanlar şu. Hemme bak Türkmenistanlyk halk Türkiýede ýaşaýp işleýär. Hemmesi gitse men nämesini gowy görem bilenmi? Aňara baran soň näme iş ediler? Görüň kan diýende görmek isleýän. Taşy ýerler, gumy ýerlermi? Ya. Näde gün görem? Şurada düşünýärde. Rodway bagyşla her söz berjek. Ýene bir zat bar. Ni bu topar oyunlar oynajak bolurlar, köpde başa barmady. Hudaý tutdy, Hudaý urdy, halkyň ahyny alasy, gorady belkem. Ýöne belli bir derejede häzir daşyny gawadylar watandaşlar. Ýöne bu belli bir derejede bu ýene bular bärde ýeňiş kazan bilmez. Ýöne diýjek bolýanym bulary üýçürüp aňryk akydip aňarda öz töwerüňiň eden etmişlerini, jenaýatlaryny, daşary ýurtlardaky bulan sokuşlyklaryny, pul aklamak, adam öldürmek, adam gaçyrmak, bu topar daşaryň ýurduň içinde däl, bulan daşary ýurtda bu topar eden jenaýatlar bar. Şolary bulan üstüne ýükläp bilýärler. Özlerini akça ýüze görkezip bilýärler. Zor bilen şolary etmedik günahyny boýnuna goýdurup bilýärler. Şeýdi gün köp zat edip bilýärler. Şeýdi çıkış edip telewizorda zat görkezseler bar, ýene onuň näşil gidýär. Men aýdaýyn size. Rodwayakka. Ya şunlar ýaly düşündirip aýdaýarlar, men ertirden bäram aýdatyna. Mene aýdaýdy artık dilim meniň kem şu bakynykiden kem bolmady indi de. Men diýjek bolýam şu hana şu arkaňda duranyň edýän oýuny veya şu arkaňdaky duran şahsiýetiň kultuny ýene bir 30 ýyl uzatmak üçin bu oýuny indi ýurt taşynda oýnamaga başladylar diýip aýtdym men. Yurt içinden tık edip ses çıkan yok. Arkadakynyň kultuny oturmak üçin yurtdan ses çıkan yok. Şonuň üçin bular näme etmeli? Yurt taşyndan hereket etmeli. Yurt taşynda oýnanmakaly, ýurduň daşyndaky raýatlary dip ele geçirilen ýagdaýynda hana arkaňdaky soň halkara döwletleriň veya halkara guramalaryň öňünde özüni suwd edip biljegi belli bolupdyr. Ine men ýurduň daşynda da
devleti şeyle ýagdaýda bölmek isleýänleri veya yurtta taht agdaryşyny geçirmek isleýänleri şeyle ýagdaýda biz ele geçirdik diye özünde suutnama toplap şeyle oyunların asıl planını düzüp duran özü howşunun. Şunu şu derecede düşünelim. Bunun için hazır senin aýdyşyňa risk Türkiye'deki Türkmenler almak yaman iten ansady. Türkmenistan'ın gelerinin bir yıllıkısını gelerini hazır yani şu duran berdeki Türk'tekin nämasine cüsüne de geçirsin. 24 saatte bütün Türkmen toplayıverir. 24 saatte. Buna ol gerek değil. Bu asıl şu özünün şu kultunu ornaştırmak için, kultu berkleştirmek için buna oyun gerek, oyun. Şunu düşünün siz. Şonu siz hem Türkmenin halkına da nämesin günde etip diyor pikir ediyen. Fakirlerin ağzı saçağına haysına seyresen şu kedi çorolcağızların bir içinde et, o bir 100 gram eti ya var ya yok onda hep de zordan yiyip yiyip bilirler diye. Biz bilip görürsen onu halkına da ne el gün görüp verenli. Ana berden yan yakında da giderler var. Bir ay oldu giderlerine. $500 yeten yok ayımıza diye. Dine produkta $500 yeten yok diye. Yine gittin. Ovada mı şehirde mi? Ovada $500 yeten yok diye. $500 ayımıza yeten yok diye. 5 maşkalalı ağzadan varat olan maşkala $500 yeten yok produkta diye. Bir küçücük meri pirati verecek olsun. Bir yaşayam kanlı. O öyle $500'ın üstünde kazanç ediyen olmalı bunlar. Men sonra atış onun için. Siz ne içeceğiniz? $500'lık men sonra verin. Başka planeta yalın mı? O $500 yetmez ya. Ne mi içeceğiniz dedim. Günde bir zat yiyeceğiniz mi? Et pet ya. Bir gün palo, bir gün et somsa ya bilmem. Bir gün yeni ne mi? Türkiye'deki yiyen mi desem canım alyan yağımızla yiyen zatımızı istesen suratından koyuverip bilir sana diye. Ne etsin? Çağlarım var diye. Son özün göz önüne getirip göründü. Şu at gidenler hemesi pişman istiyor. Ağla otur. Gelecek olup ağla oturlar. Hani gördün ya oyun varını ettiler Türkiye'de. Oyun varını ettiler. Karalar gördüler tutturulmadı halktan. En son oyunu ne ettiler? Serdara Şöhrat yollar açılsın. Serdara Şöhrat yollar açılsın. Edilşoy yerde bir taraftan karalap durdular, bir taraftan da Edilşoy aeroportta ne edip durdular? Şöhratlap durdular. Hani ondan da tutturup bilmediler. İndi ne etmeli? Gördüler, baktılar. Bu zattan tutmadı ahırında vize nemesini girizdiler. Ene alın size. Ene bu size kapak olsun. Size koydum olsun değil. Evet koydu doğru. İndi ne ettikleştirir levapları tire tayfaya getirmeye başladılar. Ene bunu göz aylamışlar. Tutayda bir sen aydan zatlan bilen uğurtuşrak diyen yalı bir täsin komentary var. Şoňa da jogap bersene. Döwlet ağa dip maňa aýdýan men jogap berjekken. Döwlet ağa Murat Kurbanow aýdýa noýabr aýyna ýurtda protest etjek diýe. Bu boljak wakalar 2002-nji ýyllaky bolan wakalar bilen bagly ýeri barmy diýe. Şoň ýyl dönümi zady ýubileyi ýa şolar ýaly bir zady barmy diýjek bolýar. Murat Kurbanow dağlar köp çağırış ettiler ýöne. Şu eden çağırışlaryna görä Türkmenistanda adamlar ak göýnök, gara galastuk, gara jalbara giyip köçe çykyp adaty ýaşaýyşyna dowam etdimi ýa etmedimi protest görünüşinde? Murat Kurbanow şol tesviri yazıp soran ildeşimize ben özüm laborat bir näme bereyim. Murat Kurbanowdan ozarla näme içende sorasalar o der onun asıl näme jogap şoň özünden çykýar ýöne şonu Murat Kurbanow diýen adam şu işin içerisinde burnunu sokandan beri özüm her sözünde her iş nämesinde bir zat söz berýär. Siz maňa şundan jogap berin. Özünün her atan adiminde etçek deyip eden işinin bir veya yekece veya bir nämesini maňa bir suutnamasını görkezibiljek adam barmy şonun? Yıllardır, aylardır özüm söz verip geldi. Ben üstüne basa aýtdym. Ana şu adama dedim yine 2 yıl, 3 yıldan beri edip bilmeýär dedim. Hani edip bildi mi? Edip bilen bir iş bar olsa açsın. Ha, yekece eden işi ne etti Türkiye'ye geldi onda da başka köşelerde aylanıp
Öz-özüne deport koydurup gitti. Adımlar ele verip. Ana men Türkiye'de aylanıp yürüyorum. Ene konsulluğun töwereginde men diye. Hani edip bildi mi? O milletin ve halkın önüne düşecek. Özünü lider hükümünde, virtual dünyada özünü prezident sayılacak olan adam o başka köşede aylanmaya. Gönü halkın önüne düşüp halk bilen bilelikte halkın arasında gerek olsa. Sayılacak kolya diyen. Sayladı, kutordu, saylanlı. Hemmeten saylanlı oğlum. Yani devletin 4 tane daşa rutta prezidentimiz var. Risk havarın olsun. İstenlik bir yerine demezsen sen arkanda duruyor sana kömek ediyor. Sen o materyalları yankı bu sen aydırşayalı kurama yüz tuttun mu gerek yok. Şu virtual prezidentlerden haydan olsa birine yüz tutsun karşı ediyor olur. Elincek seni elincek tutturup bir veriyorlar anırı. Niye Amerika mı? Amerika vurdular. Serdar sana. Ay ne mi diyeyim can da Amerika olur lezal anlaşan ama ne yapıp Amerika'yı versin. Halk Türkmenisi Amerika'ya gidenler belki de o yitirip Amerika'dan kumak botuyorlar. Şu bundan ne çiğlen kakamın doğan diyendi. O Western Union vardı ön. Pul geçiriliydi Western Union'dan Türkmen halkı Türkmenistan'a. Şonu yaptılar, yapanı diyendi. Endi konkretde millet parası dem gidiyordu da konkretde Türkmenistan'da oğurluk başlayadı dedi. Seyretti durumlar size. Kaçı bilen kaçsın dedi. Kakamı doğan gitti de o. Başka yurtta yaşayış var. Sizlerim kaç bilseniz kaçın dedi. Endi baştan da oyun dedi. Bunda ne çilon şu Western yapılan son şu gep aytdı da. Oğurluk güçlü oğurluk gidiyor millet parasından güçlü gider berdi size. 10 aydan gepleri taşım olup çıkıp otur. Oğlan nem etmedi. İşleyeceğini işledi ulan aslında. Yani bu maş oğudun gelindi var araba ver koracak ulemir. Mırzaydı. Böyle gep Van'daki paktılar nem edecek ulan Serdar men şonu düşünemek. İçindekiler kime verecek ulan? Saklağa koyupsun depoda. Depoda düşürürsün depoda. Kime nem edecek ulan? Niye uğraşacak ulan? Katalanı Serdar getirip Türkiye ha. Van'da içindeki narkotik. Doğamını getirip bilen oklar, onurup başarıp bilen oklar şol iş şeyle mi? Başarılar neden çıktı şu gep taktarttılar. Getirenince bilyen. Saat gecene açıda gelenince bilyen. Dana kolay gelsin. Risk sen agent mi? 5.25'te getsin özgem. Mesela aydım. O yüzden 6 tane pak ruşup geliptir o zaman. Risk. Sen emayalta işleyen adamsın da. 2 tane pak ruşup Türkmen oğlan. 2 tane pak ruşup Türkmen oğlan. O yüzden şu aytmayın da atlarına. Şu iki oğlanın pagruşik, iki oğlanın biri men değil ne? Bolanlar. Yok men boş be. Yok zaten yok men yok yerine vadimayın. Kudadan korkuyorum men uzatları. Yo bolanlar oraya yürüyorum ya sana var. Boysa başla o uçağa çıklar gitmesin onu çöreğine getirip Oğuz'a tepeye gitmesin. Böyle sonralara geçerler tizren. Serdar ne edelim? TV Murat Kurbanov müngüncü gedek protest ediye virtual görünüştü. Awu belki müň dönem köpdür virtual görünüştü. Aşgabat'ın parklarına GB korkup bizar bolup viza rejimini koydu diye. Şol real täsiri bar bolsa tügeleme berekelli Allah kuwat bersin. Başka Karacaoğlan gelli tema näme diye viza meselesi Karacaoğlan bilen öýdara söhbetleşik etjek bolýan. Karacaoğlana hemen täsin fantastiki täsin maglumatlar bar. Sohbet kaçan çıkacak Ha? Olam çıkacak mı efire? Kaçan çıkacak mı efire? Öýdara söhbetleşik geçirjek bolýan. Men ikimiz söhbetleşik etjek bolýar. Öýdara söhbetleşik edip goýjak kanala nesip bolsa
yaman täze zatlar bilýä, aýdýa, görüp başyndan geçiripdir. Men agylyma çykardym. Viza meselesi bilen esasy maksat ses çıkarıp biläjek illeşleri ýygnamak, ýygnadylar. Möhür bassalar, bellik koydular. Ali Baba bilen 40 karakçyda hani kapılara şarat koýarlar. Awa. Şol komediýa öwrüli gülüp öllüm am ömrüň uzak bolsun diye. Rusy Sajol arasyna gülmeleme. Garajoglan MKS halkyň prezidenti diye Merkezi Kosmos Stansiýasy halkyň prezidenti diye. Soňam eňere ýol ýok diye. Soňam risk seni atmaly diye. Garajoglan. Garajolay paguruşka Garajoglan şol protestlerle balanşykly bir gowga aýdypdyr. Internetde edilen protestin osurukça güýji ýok diýipdir. İnternete gelende güýji ýok şoň diýipdir. Döwelde internete gelende internet 10 güne 2 hepde 3. hepde geçti. 3. hepde gitdiňce internet ýapyk. Tökmese internete. Diňe ýazyşýan. Ýene son bir programa ba, o programny guruşýan. Başka bir programa. İmo ýapyk diňe ýazyşýan. 3. hepde gitdi. Rusy köşeş. Rusy köşeş. Uro diýen maňa sowutnamalar diýe. Köşeşe janly. Men 2 tane çağama 4 ýaşynda birim 2 ýaşynda şolaram bir zady tutsa bara sıptırana hökman edämeli şol sekundam geçmeler. Senem ýapyşdym goýbereň o gaýsa kırtgaýar. Rusya böyle. Rusya tutur gayrat edäber maslaga diýdi bara ýöne bular ýaly jinayetlaryň sowutnamasy maňa gerekdiň adama berip goýberýän zat däraby. Raçyk turda bara. Başyny gözüni aýlap gipnoz etip aljak bolýan o senem riski diýeni. Turda raçyk. Serdar ýandy bir olsaň böyle bolan riskam Serdar aýrak düşünendir da. Ay näbileyim mara. Serdar oğudunu çıkarpsın. Düştü ara. Yo Serdar oğudunu çıkarpsın. Riskam şuna oğudunu düşürem ya. Wagt geler oýnatkylar kimiň nämedigini düşünürler. Hiç kime gile ýok diye. Ay olar düşünmeýän. Ýöne şu internet aktiw bolan watandaşlarymyz düşünse bolýar. Iň gynanlar zat öýlerine garşy edilýän provokasiýalara, öýjükdirmelere, ýalan propagandalara barmaklary bilen jüýsündäki internet paketleri bilen gollap berdiler. Bu innem öýlerini dodaga düşürdiler. Düşmany getirip taşyny gawatdylar. Garajoglan ýa bir tesir ýazyp da internetden protestlaryň osurakça güýji ýok diýip. Güýji ýok, emma güýji osuran güýji olmasa bile ýa şol osuran ýysi seret internetden ýysi halkyna göre düşürdi. Ene güýji bu ýerden sowutnama edip alsaň boljak. Agam men maşgalam itin gününi görüp berler diye. Hawa kimiň maşgalasynyň güni gowy. Şeýle riske. Günümel häkimiýetiň bir nemesi bolaýmasa, şäherge dady ýallaksa bolaýmasa kimiň ýagdaýy gowy, kimiň maşgalasynyň ýagdaýy gowy. Ondan häzir saňa şu materiallar berileni bilen sen şol materiallary desine şöyle biljeňe gözüň ýetýärmi? Inni bu iki. Sen hakykatdanam bular ýaly materiallary alynmak üçin çözüp bilýän bolsaň maşgalaň näme üçin kynýagdaýda? Bu materiallar bilen çäre görüp bilýän adam maşgalasyna maşgalasynyň meselelerini çözüp bilýär, çäre tap bilýär maşgalasyna. Ya men düşünemokmy? Men gösense riskingem gösensin diýip durmýar bu. Döwletingem, döwlet baýhangam gösensin. Hemme kim gösensin diýem.
Bilemok Meni boş jemläliň. meni işim bitti eşim O suda. ayakdan bıdatlan analizini vermek kıynala diye Karacaoğlan. Men ejitadım halk ayağa dikelmese bezer hiç sayt bilmez. Orta Azya täzeden bağlanacak boldum. Näme etdiň bilemok, bağlant bilmedim. Ine şu yerde sen tuturlun. Niyetin düdüg dälligini şu yerde özüň subut etdiň. Allahjan tomaşaçylygymyzy gorap dur. Men hiç de edemok. Men edemok hiç de. Men etmedik zadymy nirinden tapıp şuraya alakadat näme etdiň bilemok, bağlant bilmedim. Sana bir daha deden adam gel efire deyip çağırar mı? He? Şahatlık yalalıp baryan özüňi. Özüňi şahatlyk yalalyp baryan. Hiç de dedem mok. Ýöne şu sözüňden soň men seni bulak edýär. Awa. Git demokratiýany kime görkezýän bolsaň görkez. Demokratik hakyň nirden gözleýän bolsaň gözle. Çık şolaň efirine senem. Diýjeňi şo taýda. Awa. Kışam geldi. Kış geldi. Kışa näçe sanaly gün galdy. Owanlary Ben hiç kim ýoňa gitmedi diýä gurrunsyz. Inni efiri ýuwaş jemläliň. Rodowaýakka. Risk. Awa. Mehriban doganlar bugün biz Türkiýe vize koyulma barasynda gaty köp gıýbat ýaradylýar. Näme gıýbat, näme hakykat, haýsy dogry, haýsy ýalňyş. Şu pursatdan peýdalanyp öz jüwjüklerine, kisejiklerine halkyň daman adamyndan haram gazanç etjek bolýanlar bar. Şolaň toruna, dudagyna düşmäň diýip gyssaňyz özümizde Rozowa bilen bile size şu gün Türkiye vize almagyň düzgünlerini gurrun verdik. Türkmenistanyň içinden nädip alınýar? Şoň düzgünlerini Türkmenistanyň daşyndaky başga döwletlerdäki, ine Kipr ýaly ýa şoň döş döwletlerdekiler nähili almaly, näme etmeli, onu gurrun verdik. Soň ýanky yalan bir gıýbat gurrun wady, men onu eşden wadyma da yalanlygyny bilýän. Şu viza meselesi bilen bağlanşykly Türkdäki Türkmenistanyň watandaşlaryny başga ýurda çykmany ýaly edipdirler, diňe Türkmenistana gidip bilýär diýip bir gıýbat ýaýradylar. Bulam yalan duruşy bilen. Muňam yalanlygyny subutnamalar, kanuny subutnamalar bilen praktika, durmuşda bolup duran zatlar bilen subut etdi Rozowaýakka. Şuňky tema şundan ibaret, ondan naşaryn serdaryň çüýrük haram tohum bilen baglanşykly ören wajyp gurrunlar edildi. Viza baradaky gıýbatlar we hakykatlardan soň muny aýratyn bölüm edibem goýup bilýän eger isleseňiz. Hawa Rozoway tejribeli garajdan aktivistimiz, habarçymyz. Şol watyň özünde risk serdaryň dostlarynyň Ayt. Aşkoluna mı suratın var? Risk. Bu ovadan çok kim dikter? Eline ko bilezik takıpsın ha, söyleme. Ha. Eline ko bilezik takıpsın. Yaňy men aýtjak bolatyn risk muňa bir öpüjük goýber, gaýrat et. Näme bolmasyn diye. Ya öpüjük uğratjak men ona. Uğratmasam bolmaz ona. Bu ifin ahirin sonuna. Serdar. Efiri jemläliň bir saat 50 minut boldy. Uzawada çekdi. Rozowaýakka senden başlaly soň sözü risk aýtsyn. Şuňky söhbetler şu şey jemläliň. Döwlet gepin köpü güýji samança olmaz diýdi. Gepken uzalda oturmamyza gerek ýok. Şahatlykly şagalanly da geçti. Bugün näme bizi? Efir ýöne men esas aýtjak zatlarym häzir ýa başda aýtdym. Men asıl vize meselesini sen aýtjak bolup özüň aýtdym. O aýtdy halka da ýetirdim.
O bildiğimi aýtdym ama indi mundan soň galan zat indi şol ýene karar halkyň özünde. Eger başga birileriniň başga bir akly pikiri bilen o hereket edip eýders beýders diýe o dokument esasında ýalňyş ýollara girip elbetde özlerini duzaga düşürerseler munyň jogapkärde özleri munyň azabyny çekjek de ýene şu türkmen halkynyň özü o men muny asyl şu Türkmenistandan bilgini, maglumat alanym üçin men häzir şu halkyň öz nämesine ýetirdim dikkatyna. O aňyrdan näil gelýär, nädip gelýän, nädip gelmeli, o gelip bäri gelenden soň ýene nämeler boljagyny o bütün zatlaryny men häzir aýtdym. Ýöne meniň şu taýda ýene bir belläjek zadym bar. Türkiýanyň öz içerisinde ýani aýtdym aýtmadymy bilemok. Türkiýanyň öz içerisinde eger oturma ruhsatnamaň we zähmet ruhsatnamasy bolup başka ýurda giriş çykjak, giriş çykyş yapjak diýip eger möhleti dolmadan Türkiýeden çıkarsanız sizin şol möhleti dolmadan çıkan ruhsatnamaňyz hem avtomatik ýagdaýda güýçsiz hasaba geljek diýeni hem aýdyn. Soň giden ýurduňuzda galýaňyz şo taýda. O şo taýda galýaňyz ýa şo ýurduň döwletiniň Türkiýe elçisi we konsulu size gerekli resminamalar esasında vize berse wagtyňyz çöp iýe gelip bilýäňiz Türkiýe ýoksa da şo taýda çürak galýaňyz. O ene bar bolan şul. O ýene bir belläjek bir zadym bar. Häzir Türkmenistan Ermenistan döwletilenem özara bir näme halkara nämesini diplomatik gepleşikler alyp barjak bolotdy diýäde. Şu ýene şol Ermenistana vize meselesi Türkmenistan boýunça ýok, Türkmenistan halkyna emma şoňa da Türkmenistanyň nämes hökümeti şu dip missiýalary şo taýda türkmen halky üçin vize girjek bolanlygynyň bir ipucuny berdiler. Elbetde eger munam Ermenistan tarap kabul ederse onda huda urdu Ermenistan'a da indi son vize diýip vizesiz gidip gelerin diýip hiç pikiremede oturmaň indi. Minnettar boldy Aýakka. Şu taýda risk seň üçin bir näçe soraw bar. Şu sorawlara jogap berjekde muňa men. Ha? Jogap berjekde. Yo sen bir efirde aýdypdyň. Bilýän onu gobul etsin. Onu okudum men. Onu okudum. O ýipim üçin berdiler bana şu wagt. Şeýlemi? Ýipim üçin. O mendel o. O mendel. Düşündüm. Türkmen tu diýip bir watandaşymyz bar. Şu men bilen köneden bäri habarlaşýanlar gadyrdan bir gowy düşünjeli, intelligent bir watandaşymyz bar. Şomy bilemok, şu Türkmen tu. Salam efire gatnaşyjylar. Risk agam toşna dogry jogap berip bilermiň? Agam saňa bir datlary, saňa bir zararlary, ýagny ziýany ýetip işden aýrylyňmy ýa-da özüň wyjdan azabyndan aralarından ayrıldın diye, gaýtdyňmy diye. Sen şol serdaryň töwereginden aýrylmaňa, gaýtmaňa näme sebäp boldy? Şonu soraýar. Men serdaryň töwereginde devlet hökümet işini işlemokdum ben. Birisini elinde işledim. Bir ulu adamın elinde işledim. O bir insonda mene Yabancı dilýäniň kanaly, dün açylan kanal provokator. Ondan soň meni padlanka soktular. Men oğlanla elini işledim. Deklarant pul işledim. Risk sözüňi böldüm. Gaýrat et. Kimi geldi işlerini dogry adreslerini maglumat bermäge gerek ýok. Bir adres aýtdyň, birini geldi işledim boldy. Şey diýip aýt. Hemme zadyň içerisinde nämetme. Ýa-ni duzaga düşürjek bolup otyr, senem ýöne sadalyk edýäňde günü gönülen otyrsyň wara. Ay, nämet goýundy. Şonu işledim. Men oturan bolsaň gurrun ýok. Men kellem bilen sana jogap berýän. Ýöne sen meniň öýümde däl şu. Ya da rol Aýakkaň ýanyna bolsaň, edil kaptalyna bolsaň, men arkaýyna boljak. Şonu elini işledim. Meni sağ olsun, Allah razı olsun çıkardılar beni.
çıkar kordular. Başka imkanım yoktu. Aňarda ezildim. O ezildim. İnson çıkar kordular meni. İň soňky ýyllarda ezildim. 2018-nji ýylda o ezildim. Şondan soň çıkar kordular meni. Doğrusyny aýdyn. Başka zat yok mende. Başka ya da senem tökmet bilen işiňden aýyrdylarmy diýe? Aýyrdylarmy? Bu aýtýan maglumatlaryň uly jinayetler, açıklamalar täsin we howply ne sebäpden aralaryndan gaýdanyň halk bilse peýdaly bolar diýe. Halk bilse peýdaly, halkyň has peýdaly boljak zatlaryny aýdýarsyz bilmek üçin. Halk diýilende halk dälle, internet aktiw bolanýar watandaşlarymyz, ýagny informasiýon görüşi gowy peýda berip biljek, bahat berip biljek watandaşlarymyz gynansaň peýdaly zatlar bilen gyzyklananlar, ureylik bilen gyzyklanýarlar. Hawa ekranyň öňüne geçip götün atjanlary gahrman hasap edýärler. Edermen hasap edýärler. Agza hapa, tohumu hapa, geni, aňyrsy, tohum tiýici hapalary şoraýalyk adam hasap edýärler. Şoňa el çarpyp, edil edip tomaşa edýärler, keýp edip. Hawa şagal meslik kış gelýär diýdin, gaty dogry kış gelende nämişe? Edil şoraýalyk. Tomus edil etdiňiz, keýp etdiňiz. Innem hawa gaýtargyzyny alyň. Ben hakikat faktörü ortaya aytdım. 3'ten 1 bölegine halka. Halk bilsin diye de halka aytdım. Halk bildi 3'ten 1 bölegine. Nämetdi halk? Kaýsy bir çykyp bildi. Kaýsy şu zatlary nämetdi? Sonra aýdyp bildi. Ortaya çykyp. Şunçy öldürdün. Taş ettin. Ine ýaman gowy ýerinden tutdun, dogan. Şunçy adam öldürdün. Aýtam sana hüjüm etdiler, dogry dämi? Maňa hüjüm etdiňiz. Maňa bäri ýolda barlatan kişi oldunuz. Adamlar nämesin soratan kişi, o sorat gorkadan kişi. Peýda näme etdiňiz? Peýda näme? Men näçe aýsam men fakt guruna çykar goýsam, soraty videosyny goýsam, halk hisse et bilmeýär. Bilmeýäňiz halk, et bilmeýäňiz biriniz am. Bilmeýäňiz. Halka aýtdym men. 3'ten 1 bölegini. Suratlaryny goýandan, video syýomkalaryny goýandan näme et bilýäňiz? Aýdym. Etjek dardınız maňa ziyan getirirsiniz. Peýdasyň gelmez. Bu 100%. Teret Türkmentu eger özüň aýrylan bolsaň, bu adaçyny, bu jinayetleri saklamak günäli hasaplanýar. Geçmiş olsun, Allah'ın bir güne imtihanları öz penasında saklasın diye. Yani sen şu adaçyny saklapsın. Yani sen bu Türkmentuğun fanatiklik edýän, baleydi edýän, janköýörlük edýän kanallary var. İmen içmen. Şo kanallarda aýtmaly ekeniň bu zatlary. Sen ýalňyşyp gelip Döwlet Baýhanyň kanalyna aýdypsyň. Bir adamyň ykbaly bilen baglanyşykly, adam ykbaly bilen baglanyşykly jogapkärçiliksiz gürleýäňiz. Ay derro baha berýäňiz, zat edýäňiz. Bu adamyň näme şertlerde ýaşap görenini bilýäňizmi? Bilýäňizmi? Çygyt ýaly edip biljek zadyň barmy? Goşant goşup biljek zadyň barmy? Näçe wagtdan bäri ekrana çykyp hakykatlar aýdýar. Riske kömek edip biljek, birdat edip biljek nämeň barmy? Gorjalaýaňyz, bokun içinden monçuk gözleýäňiz. Başga iş zatdan. Häzirne ştada hawa ýoklaý diýen tomaşaçymyz aýdýar. Türkmen tuğ bilen Rusça şol bir adam kadiyan mene yanlışan olsam Allah bağışlasın ýöne şol bir adam sraznik account piş etdi. Men her zada garaşa Türkmenistanlardan. Türkmenistanlar diýemde hemmesi däl, käbir Türkmenistanlar tügeleme ýöne. Şu günüň özünde account açýar, şo taýdan agyna geleni ýazy açyp gidýär. Risk sen Karajoglan, risk sen maňa hälim şüpheli, men inanmak hiç kime. Onu da dogry düşünersiň illeş diýe. Karajoglan ömür ýasama nemesi bar. Accounty, özü de başga bir neme diýe.
bilemok kime anlanmaly. Hemen rahat olmasa. Rusti Karacaoğlan Knopkanyň aňyrsyna oturup paşırdama. Sen iň gowsy bolýan ýeriň belli adresini aýtsana, men saňa goýmany görkezjek diýe. Inne başladylar. Dur ben Karacaoğlan Rus illeşim geldi. Mesele Knopkada däldi. Dur häzir. Dur. Türkmen tu Burmut risk korkma esasy türkmen halkymyz birege sylaw hormat derejemiz uly güýçlenmegini dileýän niýe sadece ol ömrüňiz ok bolsun. Türkmen tu dogry agam her hili pikirde kabul edip bilersiňiz diýe. Sağ ol. Ya senem profilin duplikatlary bolmagy mümkin. Döwlet men sizin kanalyňyzda başdan bäri diýär. Rusça saňa men hiç zat diýemok. Saňa senem arkaňdan hiç kim görlenok. Şu Karacaoğlan'a men sorap jogap berýin-de. Bor. Menim gada görme döwelde. Rozbaga. Menim hiç kim inanamok berdi. Men döwlet bagana men inanamok, Rozbaga men inanamok, daç özüme men inanamok men. Öz kölegimden gorkan bolam men. Karacaoğlan. Düşdüňmi? Bir, ikinci soňam sen diýen gepiň uje başgaça alyp baryn diýen. Mesela fak gurunda eliňe kagydany sen özüň şonu meni aýtmaýan zatlarymı yazgylary, suratlary sen özüň aýtyp berjek maňa şu zatlary efire çykyp. Rozba döwlet baýkanyň efirine çykyp. Men kendim aýdamam haly. Kendim bilen suratdan çykaramok. Aýtyp berjekmi? So menem saňa ýazayım. Menem saňa kendi şüpheli edýän saňa kendi inanamok desem näle bolar? Karacaoğlan. Böyle interesin yazdım. Böyle o zatlara devam etme. Kahar etmesine. Devam et. O zatlara kahar etme. Soralara devam edelim soralara. Bar olsa. Häzir bulmut biri men girjek maňa bir neme uğraşsyň diýdi. Çaklyk. Şoňa uğradan çaklyk. Kim o? Ben göreli. Ay bir vatandaşymyzyň biri. Şatlykdyrdy. Yok, o şatlyk men sokmayan ýaýyna. Şatlyk käbir meseleleri çözüp berdi adamlara diýip golun bar. Öýdeden günahlarını ýatdan çykardylar. Öz satylşyklaryny ýatdan çykardylar. Ay ho sen şatlyň doglunyň men mutlamok şatlyň doglunyň. Şatlyň bizim üstümüz ya bir say sebäp bilen jedelleşiklen üstü bilen kömek edilen adamlar gutto diýdi. Şolun guttogyny ýetirdim. Men gutlanmak şatlyk. Bular bara götü bilen seredýär. Burada hakykat aýdýan bolan bara gulow bilen, aňy bilen, beýnisi bilen, gözü bilen sereden nokta bar götün diýär. Götü bilen şonu demetjek bolýar. Seljerjek bolýar, götü bilen şonu kabul etjek bolýar. Men düşünemem. Adam diýilen adam kellesi bilen, gulow gözü bilen seljermelidir. Götü bilen näler? Men düşünemem şolara. Şatlygy näme üçin getireýin men? Risk senen bugün bulaşýan aý bar. Bağışla döwle. Şöne näme kahar etdiňi şu wagt Karacaoğlan diýen gepine de ýazan zardyna. Karacaoğlan gulowundan özüm çekýän tapsam. Sen arkaýyn ol. Karacaoğlan bilen söhbetleşip geçirjek bolýan şonu aýdap. Ondan arkaýyn ol. Onda başga aýtjak goýjak zadyňyz ýok bolsa, şu günkü efir ştaýda jemläliň mehrubandy onlar. Häzir dur Türkmen tu. Her toparlara sarpam uly bu efirlerde öňe çykýanlar dogrusam ýalňyşam bardyr. Esasy halkymyz ynsanlyk sylaw hormatymyz netijeli bolar, ömrüňiz ok bolsun. Türkmen tu sen şol
gaty köplerlerden näre habarlaşan Türkmen tuğ diýip bir ýürekdeşim biri bar. Facebook'tan habarlaşýandyr. Türkmenistanyň içinden habarlaşyp başlady. Soň daşyna çykyp daşyndan habarlaşyp başlady. Eger sen şo bolsaň, men seni tanayan arkaýyn bolar. Ýazyp oturmaňa gerek ýok. Näme diýe? Russiýa risk belleň. Men düşünemok. Gaty dogry çekeleşik bolsa, ösüş bolýar. Gaty dogry çekeleşik bolsa ýöne o çekeleşik diýeniňe medeni şekilde bolsa gowy. Ol söwünç bilen, görüpçülük bilen, şyltak bilen, adam tatmak bilen, oýnatgylyk bilen bolanok bolatlar. Medeniyeti östürýän medeniyetli adamlar. Medeniyetsiz adamlar bilen medeniyeti östürüp bolanok. Taze ol Türkmen tuğ. Cemledik mi? Başka aýtjak goýjak zadyňyz barmy? Bu Garajogludan başlady. Näme diýe? Meni tanaňyzok geregem däl. Tanamaň diýe. Ay bor wara. Häzir gowy tesirler gelip başlady. Kommentariýalar olary men halka ýetirmän çykyp biljekler bagyşlan. Ivan Grozny. Döwlet sen serdary 6 ay postda oturur diýdim. Risk ýanwara çenli diýdi. Rozbay aganyň pikiri nähilike. Serdar meselesinde diýdi. Näçe wagtlar. Bu ýetarda halka bagly, Allaha bagly zat ýöne. Biz şo baştan geçiren prosodumuza seredip çaklaýarsa. Yo, men sebäbi näme üçin 6 ay diýdim? 6 ayça halk gowy kellesinde akıl baş para diýip gerek bolsa bir gün içinde takta oturup bilmez. Halk birden ayağa çyksa, mesela ayağa kalksa bir gecen içinde bir gün içinde kaç gidiyor. 6 ay gerek değil ona. Bir günden kaç gidiyor. Owanyň prezidenti ýa-da. Olan bolýar. Halk birden ayağa dikelse bir gecen içinde o kaç gidiyor. O olan bolup bilýär. Ýalňyş däl o. Murat Gurbanow noýabrda halka ayağa aldyrýan alyp ýatýan ipdir. Onu bilemem, habarym ýok onu. Dinlemegem men. Sesim gelmiyor yolda. Rodobayakka sen garaýşyň diýipdir, risk jogap berdi. Aslında Rodobaýa berilen soragda. Yo, men näme jogap bereyim? Men onun ömrüni keskitdiler ya postunyň möhletini keskitdiler, men getirem onu. O ýeri. Men aýdyp koydum ona. Onun postuny möhletini keskitlemeden ozal edýän oýunuňyza seredin diýip men aýdyp oturdum. Düşündüre aýdyp gelip oturdum. Edýän oýunuňyza seredin, oýunyň netijesine seredin diýen soň. Ine adamyň soň postunyň möhletini soň keskitde bilirsiňiz şu taýdan. Yine kimin näçe wagt oturjagyny. Şu taýda hawa ýoklaý diýe Garajoglan sen Murat Gurbanowa ken beşnik Aşgabatda arkaýyn girip çykýar diýip rolik ýasadyň dämi? Bir kirlikde soňam bagyşla diýip täze rolik ýasadyň. O Garajoglan däl bolaýmasyn? Mene Garajoglanyň olar ýaly dedenini görmedim, eşitmedim. He? Garajoglan diýip siz başga bir adamy aýdyp oturan bolmaň? Türkmenowlanyň Facebook'tan nämeden şol efirini bul Garajoglan diýip aýdyp oturan. Türkmenowlan bir görkezde onu Facebook'tan. Sesi meňdeş diýjek bolýar. Şonuň üçin aýdýan şol diňe diýdi goýdy bilen ýatyp turan soň bu halk näme diýjek indi. Onu muňa bulap ýörler ýani.
Bäh. Täsin gepin dümekleri men şuň aslynda gowur pikir alşyk boldy. Zat diýip ýazdym. Ýöne gynansaňam Türkmenistanyň watandaşlary kelle gazandan soň ýa-da tema gowy gazandan soň näme üçindir bilenmek çöp çalama gurýanyz aýdan. Ina şu wagt edýän men tesbirlere, kommentariýalara Karajoğlan bilen kommentariýaçylar öz arasynda dagwalaşyp oturýar. Näme gerek? Näme gerek? Kimin bilen dagwalaşmaly? Ine şu owadança gelin bilen dagwalaşmaly. Şoň bilen näme kereşme etmeli? Şoň bilen kapriz şoňa görkezmeli. Ine şoň. Bolýa da ýöne bar. Şoň üçin häzirni şu taýda bir nime aýdasym gelýär, bildirişe edesim gelýär. Men köp alada bilen hiç elim degen ok ýöne şol bir watandaşymyz bar, Balkan welaýatyndan. Men Pudokov Ýazmyrat, Balkan welaýatyndan. Balkanawat şäheriniň 206A-22-13 kwartirada ýaşaýan, meni şol ýaşaýan kwartiramda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Balkan awatdaky bölümi meni terrorist hasap edýär, terrorçy hasap edýär. Gayrat edip maňa kömek edin. Poştasyny berýär, poşta salgysyny berýär, soň telefon nomeryny berýär. Gayrat edip diýär şu maglumaty diýär biri diýär prezidente ýetirsin diýär. Türkmenistanyň prezidentine ýetirsin, prezidentke aparatyna ýetirsin diýär. Serdara ýetirsin diýipdir, bagyşlan. Okayan inha nemesi haty. Я хочу, чтобы кто-то донёс всё это президенту Сердара. Я верю, он великий человек и поможет мне в таком ситуации, как можно считать человека террористом, предателем страны, когда я передал свою страну, как я террорист, я законопослушный гражданин, требующий правосудия, справедливости. Я житель Балканского вилаята Пудаков Язмурат, город Балканават, 206А-22-13, квартира. Меня считают террористом Кенбе Балканского вилаята. Помогите, люди, вот мой почта, пишите, звоните, пожалуйста, diye. Şolary alakay. Men on poşta we telefon nomeryny dadyny netip bolsa efirde öňünden ýazman soň häzir görkezip bilenmek. Men size ýetirerim. Şolary alakay Serdardan himayet gözleyen, Serdardan adalat öz meselesinin çözülmegine kömek gözleyen Pudokov Ýazmyrat Balkanawatyň ýaşaýjysy haýyş edýär. Bu Pudokov Ýazmyratyň meselesi bilen baglanşykly halkara guramalara aýdyrly edildi. Halkara guramalar prosedura göre işleýär. Belli plana, programa göre işleýär. Şoň üçin olaram belli zatlar kawyet bilen baglanşykly käbir zatlara haýyş etdiler. Ýöne ol ady şu wagtçe ýetirmedi bize. Şoň üçin halkara guramalardan birazjyk kategoriýa bolmagy mümkin. Bizden hem käwat kategoriýa, käwat çöp çalama gurýar. Bir adamdan bir näçe adam, tapawutly adam ýazýan ýaly bolýar. Gaty täsin käbir Türkmenistanyň watandaşlary täsin alyp barýar özüni. Şoň üçin geňem görmek ýöne käwat geňem görýän dogruny aýtsam. Ine şu taýda soňky tesbirleri okap özara gowup galmagy men neme etjekkä?
Türkmentu şu taýda ýa-da esasy insan birege söýle hormat öňde ýerine ýetirse ol görüplük, tökmet absurd bolmaz. Hakykat dogrulyk öňde ýerine ýetirsek netijeler uly bolar inşallah diýe gaty dogry Türkmentu dogry bolýan. Ýene Ivan Grozny Murat Gurbanowyň aýdanlary bolanyny şu günler Türkmenistanyň içinde işläp $800 $3500 çenli aýlyk alyp işlärdik boşlay diýe. Şonda da reytingi gowy töwelim. Bereket. Kanalyny aldyryp täze kanal bilen hereket edýär ýene gowy efirleri. Reytingler gowy diýmek alıcısı köp. Allah. Alıcısı köp mü ya bericisi köp mü onun? Şimdi bilmedim de hayır tarafından seyrediyorum. Ben her yazı gayet sizdik aynen yüzünden geldim. Ne yaptın ay? Efirin ahirinde. Ay bu arada sağlık olsun mehriban olur. Hemişe gülüp gidelim. Rusya men diýen goşulanmak. Her kimin öz garaýşy bar. Şoň üçin goşulanmak. Korrupsiýany haçanna ýatyryp bolýar, haçanna ata watanyňda islam dininiň dini tarapynda Peygamberimiziň aýdyşy ýaly ýörese, onda şol döwletde korrupsiýa da bolmaz, weşiňe mendeş. Inni şeriat bilen dolanyrlan sanasaň sowaby bolan bir topar ýurt we döwlet bar. Şu dünýäniň ýüzünde. Şolar korrupsiýa taýdan, adalat taýdan, medeniýet taýdan, öňdebarjylyk taýdan nusku bolup bilen oklar näme üçin? Näme üçin? Iň köpçü Ýewropaň ýurtlaryna ýüpden tapanýaly milyonlarça bolup gaçyp gelýänler, şo ýurtlaryň adamlary. Näme üçin gaçyp gelýär? Olar ýaly sen aýdyşyň ýaly şol dine olaram şey diýär, biz dine görä edýär şolatlar diýär. Ol islam döwletim din boýunça adamlaryň kellesini kesýär, gul edip satýar, adamlaryň namysyny basgylaýar, zat edýär. Ol Orta Aziýadaky terrorçy dinçi toparlaram, ine Taliban bizim goňşumuz, uzawyda oturmagy gerek ýok. Ine bulan hemme islamyň kada kanunyna görä. Ýok sen ýalňyş edýän dininde ol açyk görkezýär. Men näme görä hereket edýänim diýip esaslandyr ýaşady. Kitaplardan, çeşmelerden, hadislardan, zatdan açyp şonu esaslandyr görkezýär. Onda Russiýa, inni sen islamyň şolaň islamymy ýa başga islam? Näme diýjek bolýar? Aýdýana, çöp çaramy urýanyz. Bilýän? Never go edip efir etdiňiz, özara söhbetleşik etdiňiz. Halka go edip halkyň bir zihini açylar ýaly gowur efir etdiňiz. Iň soňunda da ine şolar ýaly boladyňyz. Hawa, ondan. Inni men riskden soraýan. Köç açykyn. Ina şolar ýaly adamlar köç açykýar. Köç açykyn. Köç açykýarlar soňundan bulaýarlar. Öň köç açyklanna müňlerçe adam bolup köşkün daşyny gabalanna. Ýene şolar ýaly adamlar ad boý berdi. Bilýär? Soňuna şeňle akitip bilen oklar hiç sady. Akitip bilmeýänleriň sebäbi näme? Kelle bulaşyk. Duruşy bilen kelle bulaşyk. Hemme zady gülýär efir etdiňiz, ýyndan özüňiz bulaşdyryp goýberdiňiz. Dolda. Bolýar da, näme diýin? Rozbaga. Dolda men zaratmyt ýa. Ýa şu günlerde duşşalyň taraja ol ömrüň uzak bolsun. Taňa ýakyn. Şuň kefir şu taýda. Dolda
Zaradım kutu 3 kalya telefon 3 kalsa kaldı görüş olmasın iziz kalsın. Kutor var yani men kompüterim kutorya hazır çıkacak sonuç üçün Rusya İslam dinine adamın kellesini almak anarda dursun adamın göňüne degmek ruhsat berilmeye. Bu ertekileri İslam'larında aytıp bilýän öňe biz aytyp bilemdik. Näme üçin? Men ata-babalarymyň hemmesi dini ulama. Medrese gören adamlar. Men özüme medrese görenlerden dini bilim aldım. Din boyunça gidişmeli olsa istenlik adamın getir. İstenlik tarikatın liderini getir. Ola yönü nemesi der. İstenlik ahunun mollağını getir. Men onpa otur diyen din meselesinde. Yönü dinin içine ettiler. Dini zayaladılar. Häzirki bütün dini agitasiyaların hemmesini alyan, mınjaradıp zıngyan gutordu. Ol din Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getiren dini der. Hiçbir. Son için ettiler bu zatlan. Bolmasa İslam dünyası, musulmanlar bular ýaly göz goýuny bolardy mı? Kime erteki gurrunlar ýaly? Kime? Ha? Ne açylanlar görüp görda bolan emmedimi? Kime erteki gurrunlar ýaly? İslam şolar ýaly däl, hawa praktikada näme edilýär? Sen praktikadan habar ver maňa. Maňa o näçe asyrmandan öňkü zady gurrun berme. Maňa praktikadan mysal ver, praktikadan. Berýärmi? Berýärmi? Hawa. Şoň üçin onu da häzir Türkmenistanyň içini din bilen bolajak gorkdygy kalar, men ýanymda dinin propagandasyny etme gaýraty. Goýmaly, syýlamaly, etmeli, şol bu edilýärmi? Şu aýdýanda atlan edilýärmi? Ha? Şu aýdýanda atlan bamy? Şu aýdýanda atlan İslam dinine eýerýänniň, musulmanyň näçe prosenti? 1% edýärmi? Sen şu ýazýanda adyny. Praktikada barmy şu zatlar? Etmeli, bolmaly, ol, bu, hawa ýöne ýok praktikada hiç biri ýok. Nohur diýilýän bir ýazýa, nohur diýip ýazýa özüm. Risk seni pasorswadan hiç bir alalaşyksız zaverbavat etmezden ýöne göýeräýdilermi diýe. Nohur diýip ýazýa adyna. Düşünýäňdämi? Gitti. Demesi öçtü. Rozvayakka şoň bilen jemleýär sonda. Cemler, arqan cemler. Provokasiýa diýerler. Bizim watandaşlarymyzam derrew emosiýalaryna ýeňilýär-de tora düşäýär. Şoň üçin tora düşmäliň. Emosiýalaryňyzy çylawla. O mikrofon oňlar. Şu gün gowy efir boldy diýjekdim. Onu da çöp çalamy vurdular. Kähri watandaşlarymyz. Diýen ýok, wagty gelende düşünürler. Bizim ýaş wagtymyz şular ýaly dini nimen 5 wagt namazly adamdym men bir wagtlar. Bizim owamyzdaky, goňşa owalamyzdaky klassdaşlarymyz, kursdaşlarymyz hemmesi gowy bilýänler. Döwlet baýhan ýerlerine olaň aňyna, gözüniň öňünde, ýadyna galan, arhiwine galany eli tankal gezip gören 5 wagt namazly döwlet baýhan, ýöne döwlet baýhany 5 wagt namazdan sowatdyňyz, sag bolun, şu bolusuz dini sloganlaryňyzy bilen, şygarlaryňyzy bilen dine düşüneňiz ok, ýöne dini ýatyrsynız. Dini näme etdiler? Ilki bilen dini halas edin. Ilki bilen dini halas edin. Din kimleň elinde oýunjak bolly, harlanny. Ilki dini halas edin. Soň din sizi we halka halas eder. Häzir dinin özü kömek edilmäge, halas edilmäge mähtäç ýalyda. Goýnansagam. Diňe bar İslam dininde beýleki dinler hem şeýle. Bar dinler hem şeýle. Dinler bozulan soň dünýä bozulýar, durmuş bozulýar. Hemmesi şo dinden bozulmagy bilen baglanşyk. Din ýylanda adamyň ruhy we ýüreginiň arasyndaky mukaddes ba. Dinne şeýle bolmaly, beýle bolmaly. O başga praktikada näme bar? Şondan habar berin. Meselem dinden
Men din meselelerine girecekkel aýdyşym ýaly. İssenlik dini alymyň getir ompa oturdyň ýöne men şu taýdan dinin propagandasyny etjek däl. Näme üçin? Daesh Horasonyň üssü bilen Orta Aziýada mundan barap 20, 22, 23 ýyl öň başlanan proýektler bar. Dürli ýurtlardaky Orta Aziýaly watandaşlary alyp zaber ýerbe wad etdiler. Şolary mankurtlaşdyrdylar. Inni hiç zady başaryp bilmesek, şolaň üstünden Orta Aziýany, Merkez Aziýa ýurtlarynyň ganyny çaýkap, Hytaý bilen Russiýany gysaly, gyskaja diýip şolara ýaly proýekt bar. Ýaşyl Guşak proýekti. Hawa. Şoň üçin men dini tema girjekkä elimden geldiginden şol proýektlerin bir bölegi ýa bir neme bolmasyn. Ýa-da bir dini bir zatdan gürledim diýip bir adamyň dini duýgusy joşup gidip şolaň dudagyna düşmesin. Şo maksat bilen. Bolmasa Döwlet Baýhan kim? Kakasy Bayram Molla. Bayram Mollaň kakasy Muhammed Nefes Ahun. Muhammed Nefes Ahunyň kakasy Bay Muhammed Weli. Anrak gitseňem Niýazuly halifa. Başka aýtjak adym ýok. Görünen köy kılavuz islemez diýe. Görünüp duran oba üçin ýol bile tutmagy gerek ýok. Kelläňi diýişdiň, soraň ýydan oýlanan wagtyň hakykat bilen ýalanyň arasyny derro seljerse bolýar. Gözüň bilen göreniň hakykat gulaň bilen eşden ýalan gıýbat. Mehriban doganlar, ýene-ki efir duşuklarymyza seni köp sag bolun. Roza Baýakka soňky sözüm. Yo, men aýtjak sözümi aýtdym Döwlet. Näme diýeyim? Hoşlaşaýandy. Bolýa watandaşlar, ýeşler, giýjeňiz rahat olsun. Beýmakal wagtyňyzy beýinjelik edenimiz üçin birazjyk wagtymyzam uzaldy. Şoň üçin hemmeňizden ötünç soraýas. Hawa, mehriban doganlar. Öte geçen ýerimiz bolsa ýürekden minnetdarlyk bildirip ötünç soraýas. Biz çanykýas, adalet üçin, halallyk üçin, halkymyz üçin, ýalňyş biläjek her watandaşymyz üçin, biziň aýborla näme bolsa şo bolsun, plan ýeri plandan aşsyn diýjek watandaşymyz ýok, barymyz bir bäşden türkmen. Şoň üçin azy ýer bolaly, tapawutly garaýşlarda bolup bilersiňiz. Her kimiň garaýşy özüne, ýöne, salama, telige, toý saçakly gatnaşmaga hemişe açyk gapy goýun. Hiç wagt palta bilen kesme, hiç wagt biri-biriň göňlüňizi degme. Onda da şuňky prosesde biziň jewsleşip azy birlikde iň soňky zarwany, esasy zarwany urmaly prosedimiz şu. Diktatorluklara, haramzadalara, türkmenleri, Türkmenistany oda ýakşak bolýanlara garşy. Şoň üçin şu maksatda birleşeliň, pikiriň, syýasy garaýşyň gadyň başgaça bolup biler diýen ýok. Diýen ýok. Hökman beş parmağımız var mı? Bir däl. Bir eneden atadan doganlar, uyalar bolup bir-birimize meňdäm. Şu durmuşyň gözelligi şuňa şeýle heredi. Tapawutly garaýşlar, tapawutly pikirler bizi hasam güýçlendirýär, ýitileýär. Şoň üçin tapawutly garaýşlary beýan eden tesvirçilerimiz, antbarjylarymyz eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, köp sag bolun, Allah ýalkasyn. Ýene-ki efir duşuklarymyza seni köp sag bolun. Gatay uzağa çekti efir, ötünç sorayan, öte geçen yerimizden bolsa bağışlan, üç gezek sorayan, Roza Baýakka Taňry ýalkasyň toýunda gaýsyn, ýene-ki efir duşuklaryny görüşýänçä hoş sag bolun. Bolýa, sag ol, saga da Taňry ýalkasyn.